Salam ekran dolanlar. Geçäs edi dinleşler. Gadyrdan tomoşaçylar. Bugün bir problema çykdy. Aslynda has irrek gönýälim etjekdik. Ýöne gynansak-da 12 diýdik. 12'de de bolmady. Men 12'den ýöň başladym. 40 minut ýaly. Bir problema, tehniki problema ýüze çykdy. Olam şu men ulanýan StreamYard gepleşigim programmam bilen baglanyşykly. Programma öz satyn alan her aýlyk belli bir neme bar. Sagat çäklendirmesi bar. Şol sagat çäklendirmesi dogruly. Şoň üçin siz göni efir, gönýälim edip bilen bok. Ya inniki neme garaşyň wagtyňyza ýa-da täze üstüne wagt satyn alyň diýip teklip etdi. Menem bolýar dedim, wagt satyn alyn. Wapçe problema bolmasyn diýip. Wagt satyn alym. Şoň satyn almak işleri o bu internetden şol zatlar uzağa çekdi. Şoň üçin aýyplaşmaň. Bugün gaty gynarşy bir habar. Webap çopan tutuldy. Webap çopanyň tutulmagy bilen baglanyşykly. Dün aşanky efirde Webap çopanyň ýanynaky illeşimiz elinden geldiginden bize habar bermäge, ýagdaýy düşündirmäge synaşdy. Telefon nomerymy sorady. Adatça men telefon nomerymy beremok. Esatanam biz Webap çopan bilen gürleşemizde ekranna efirde gürleşeniň başga bir ýüzide gürleşdik. Bolup geçen zatlary öz başyndan geçiren şaýat bolan zatlar soramyzda Webap çopanyň bir aýdan sözi bar. Şu aktivistlik, oppozisiýa oýunlary bilen oýnaýan zat etýän adamlaryň arasynda Türkmen halkyna ilgün mähwitli edilýän işlere peýda berýänden ziýan berýän köp bolan üçin men şu işlerden çekiljek, şoň üçin çekilýän diýipdi. Diňe Webap çopan diýdim bu zat ýok. Webap çopandan başga da gaty köp urundeş bolan watandaşlarymyz hakykatdan ham şu aktivist diýen ýa-da meýdana çykyp aktivistlik, oppozisiýa oýunlaryny, rollaryny oýnajak bolýan watandaşlar her 10 adamdan 9 adamy iň az. Bu gaty insaply aslynda. Ýöne has köp. 50 adamdan 2 adam men öz statistikama görä çyksa çykar, çykmasa belki çykmaz. Has köprek almaly bolýan. Çäg giňelmeli bolýan. Hakykatdan ham bu diňe bir Istanbullu däl. Başga ýerlerde nirde şolar ýalyky bir protest ýa bir çäre geçiriljek bolsa, diktatorlyk rejimine karşı şonu bilýän adamdan şonu bilip hakykatdan ham şoňa ilgün mähwitli gatnaşak bolýan, halkyň tarapyndan gatnaşak bolýan adamdan köp şol ediljek bolýan işi satýanlar bar. Satýandan sany has köp. Gynandy. Saparmurat tilki, sapar tilki haram maşy ýaly biri we şoň töweregindäki nalaja deýinler. Nädip bular ýalyky cennet ýaly watany talap tozdurdylar Türkmenistany. Diýdim zorluk, diktatorlyk rejimini döretdiler. Ondan soňra inhaby häzirki haramda basyp aldy. Rejim basyp aldy. Başga muň nemesi ýok. Şu zatlaryň hemmesiniň düýbünde aňyrsynda ýatan sebäp biziň aramyzda hakykatdan ham şuulçylyň,
dönüklüň, görüklüň, tökmetçülüň köpdügi. Aslında bu ýagdaý diktatorlyklaň döreden ýagdaý. Bu ýagdaýlar öz-özünden bolanok. Diktatorlyk rejiminiň mirasy bular. Soňky döwürlerde çykyş edýän şol 90-njy ýyllarda doglanlar, zatlar, ruhnama agnesli hiç sada düşünmeyen, bilmeyen boş güýde ýaly boş güýde nähili neme diýe ses çykarýar. Şolar ýaly bilip bilmän gürläp adamlara tökmet atyp beren adamlar bar. Şu taýda özüme bellikler edip aldym. Watandaşlar, gaty köp watandaşlardan haýyş gelýär diýe. Şol dünkü efirde Rozbaýakkan öz barada aýdan zatlaryna jogap hökümine bir watandaş Istanbuldan gaty paraň paňlapdyr. Awa inni tökmet diýmek, hele gurrun gep gıýbat diýmek hakykatdan ham hiç zady bilmän boş gürlen wagtyň bolýar. Hiç ýyly taryhy faktyň hiç zadyň elinde ýok, boş gürleýär. Aktivistlik diýilende de hakykatdan ham ýylgün bähbetli bir iş eden wagty şoňa şeýle diýilýär. Häzirki ediljek bolýan işleň hemmesi tatylşyk. Onda da Türkmenistanyna, häzirki Türkmenistanyňky ganhor, jenaýatkär, korrupsioner rejimiň içinde aktiv rol oýnap, tutuş maşgalaň bilen, özüň bilen aktiv rol oýnap, soňam gaçyk gelip paýdam bolsa bir ýurtda täzeden şol rejimiň zakaty boýunça aktivist roluny oýnajak bolmak ol gaty gülkünç. Ondan inni şu taýda bir ýagdaý bar, agam gaýrat etdi jogap ber, ýok, men jogap berjekkä, şeýle bolatda. Maňa degişli zat, degişli bolmaýan zady men näme üçin jogap bermeli? Men hakymda gürlejek bolýar, men adymy agdaýa. Her hil zatlar agdyny alýar. Ýöne aýdan zady men güle baglanşyk kyllar. Maňa degişli bolmaýan zady men näme üçin jogap bereň? Ýöne Rozbaýakka netip bolsa çykyp däne yeken. Hemme zady aýdyp berer halk köpçüligine. Men öňümden çyksa gawatlaşsam Istanbulda şeýle beýle. Haho, siz diktatorlygyň oýnatgylary siz. Diktatorlygyň hiç ýyly aslında diktatorlyk bilen hiç ýyly bir resmi ýa-da resmi bolmaýan, bagy bolmaýan, ýöne şoňa jan köýerlik edýän käbir adamlar bar. Daşary ýurtlardan Istanbulda. Siz şolar bilen baş edebilen gowa. Siz şolara çäre görebilen gowa. Onuň siz nähili diktatorlyga garşy görüşýärňiz, soňam nähili garşyma çyksa şeýdern beýdir. Edýän adam olar ýaly gürlemeýär. Şu taýda gynan takda Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi men Türkiýede däligimden gaty gowy peýdalan. Aslında men Türkiýede bolan bolsam, bular ýaly jüjejüklere gaty gowy sapak bererdik biz. Ýöne häzirim tanışlar bir zat edilýär, men etmeň diýär. Sebäbi bir günäkär bolar. Sebäbi bilgeçinden inni azadyň işini gördüler. Orada hiç zat edip bilmediler. Azadyň işini gördüler. Azadyň ýa-da uwepaň işini görjek bolýarlar. Şoň üçin inni zynjyr gelýär. Sebäbi azat oradan başladylar. Orada hiç ýyly diýişini geçirip bilmediler, diýişläp bilmediler orada. Diýişi geçmedi orada. Oradam aldyrmady, ýoldurmady. Şoň üçin häzir tesirçiler sede jogap berjek, salamlaşjak. Häzir bagyşlaň, şoň üçin ýadymdan çykmak aýdaýyn. Inni şol durup bilmän iki gerek çykyş eden watandaş, şol bilenmok adymy nämetimi, kim bolsa şo bolsun adyna zatym gelenok. Inni şol ýaş korrupsioner watandaşy bar. Niçeyle zat bar. Sen bir adam arada bir zat gürlen wagtyň hakykatdan şol adamy tanak gürlemeli. Sen meni düýünden tanaňok.
Rozowaý tanaýan ýaly edip gürleýän Rozowaýym tanaňok. Aýdýan zatlaň sen tanamaýanlygyny subut edýär. Sen öz-özüň ýalan sözleýänligiňi subut edýär. Innem namýok aýlagly manyda aýdýan azat temmezady çykar, aýdar, eýder, beýder. Azady onda diýmek sen we sen adamlaň, sen gulluk edýänden taýýarlaýa diýmek. Näme üçin Rozowaý 6-njy bölümde İçeri işler ministrligine işletmiş. Ýok, okuwa salýanlardan hiç biriniň ara balanşygy ýok. Hiç zat bilen ýok. Boş küýde. Gynançly. Hakykatan türkmeniň güni ykbaly siziň ýaly boş küýdelere galsa, why türkmeniň halyna. Ýöne şonu şeýtjek bolýarlar häzir. Şeýtmek üçin hem ilki bilen ara salamaly. Hakyky aktivistleri, aktivist bolajak watandaşlary tutup ýok edip, basyp ýa gözüni gorkutup ýa öz tarapyna çekip şeýdip üçünji diktatorlygy dagaralandyrjak bolýarlar diýip näçe gede aýtdyk. Sen Halypaň Murat Kurbanow. Şondan sonra görmeň kimdigini. Özüň bilmeýän bolsaň, eger sen gepe düşünüp bilýän bolsaň, gepe düşünüp bilmeýän bolsaň, sende kelle aň düşünje ýok bolsaň, biziň günämiz ýok. Näme diýseň diýber. Indi mehriban doganlar, bir salamlaşaly, ondan soň meniň öpa çopan bilen balanşykly tema geçjek. Diňeňe gitjäksi. Näme üçin çykanok? Ge. Tesbirler çykanok. Mehriban doganlar, burmun täzir. Näme bolmaly? Tesirlerle balanşykly hiç adama edilmedi. Tesbirler görnenok. Ýene hüjüm bar, näme? Meh. Men çykyp täzeden girjek. Şoň üçin 5 minut garaşyň mehriban doganlar. Näme üçin bu ineme açylanok? Sebäbi tesirler bolmasa göni ýalymyň hiç bir manysy ýok. Şoň üçin gaýrat edip garaşyň.
Any göreli, indi düzelimi, düzelmedimi? Indi düzeldi. Aýyplaşmaň, mehriban doganlar. Adatdan naşar ýagdaý. Şoň üçin bular ýalyky nemeler bolýar. Salamlaşyp alaýyn. Ondan soň men göpaň ýagdaýyny size gurrun berjek. Karolio. Giçäş döwletaga salam alaykum watandaşlar diýe ýene doňýa. Bilemok näme üçin. Ramazan juma. Giçäş döwletaga diýe giçäş salam alaykum ýyleşler diýe ýene Ramazan juma. Karolio gününden watan üçin alınıp barylýan işlerde ummasy ýitgilere sedabar bolduk. Dogry aýdýan, muňam sebäbi esasy rollo öňde bul işleň başyny çekkänden satançy bolşy, watançy däl, satançy. Bular pulo her zat etmekden gaça durmayan, bular pulo özüni satmaga beýlede dursun. Problemi dowam edýär. Özüni satmaga beýlede dursun her zat edibiljek adamlar. Şoň üçin bulan hudaý pul. Şoň üçin bulan dünýä garaýşy, bulan ýagdaýlara baha berişem şundan ibaret. Bular diňe pulu seredýär. Bular üçin hemme zat pul. Özi ýalyr öýdýär hemme kişini. Men hojoýnyň köýni götermege gyjyklaýan hemişe 5 wagtyna hojoýnyň köýni. Bular hem şolar ýalyr. Dünýä şundan ibaret. Pullun ogurlamakdan, ýurdu talamakdan, korrupsiýa işlerine maşgala bolup gatnaşmakdan, daşary ýurda gaçyp çykandan soň daşary ýurtda prosotdan peýdalanyp, watandaşlary allap, watandaşlardan pul almakdan ibaret bular üçin durmuşyň manty, durmuşyň guruluşy. Bular şeýle pikir edýär. Şoň üçin häzirki ýitgi şondan. Sebäbi internetdäki aktiv watandaşlar intek nämedigini bilenok, billesi gelenok, bulary gyzyklandyrýan zat şol ýanky watandaşyň aýdyşy ýaly gep-gıýbat bolugsuz ýalan zatlar. Azat bilen baglanyşykly maglumaty Russiýa Federasiýasynyň içeri işler ministrliginiň ýörüýte şu gözle edilýän adamlara jogap berýän bölümi resmi hat bilen jogap berýär. Çemenöre. Bu hatyň sen hiç manasyny, hiç tadyny ütkedi bilmeýän. Azat Isakowy men tutturmadym, biz bida etmedim. Ýadyňa düşýän bolsa fark açyk. Siziň eden gurrunlygyňyz bar, sen hem sesiň gelýär. Şo taýda, siziň eden gurrunlygyňyz. Siziň şol gurrunlygyňyzyň üstü bilen, siziň ulanýan programmalaryňyzyň üstü bilen Azadyň ýeri öňkes gitdi, soň tapsyklandy. We siziň edýän haramçylyklaryňyz, oýunuňyzyň üstü açylaýmasyn diýip gysgaly ýagdaýda azady ýygnatdyrdyňyz azady. Inden nämemişin azat çykyp aýtjakmyşyn. Siziň tarapyňyza geçmeli, siziň tarapyňyza çykyş etmeli. Azadyň öňüne goýan şertiňiz şumy? Bolýa, çykyş etsen azat göreli. Niwe panam şeýtjek bolýan. Karol Leo, şoň üçin häzir bolmaly.
iki tany watan üçin janyny berjek gerçek ýigitlerimizi elden alyrdyk. Gynantakda. Wepa üçin şansymyz bar, nesip bolsa. Wepany aldyrmajak bolars. Karolly mende bir pikir bar. Agam senne orazyň nomeri bar. Bolsa şoňa da duýdur. Biraz daşlaşdym. Oraz şeýlede bu işlerden daşdy. Şu taýda Resul Türkmenli biri siziň edýän haýynlygyňyz bu zatlar diýen bolany ýazypdyr. Sen dönük haýyn bolup bilersiň. Ýöne hemme kişi ogrum özüne sor, orrum özüne sor diýär. Sen syýasy künti bolup bilersiň. Adaty künti bolup bilersiň, adam satýan bolup bilersiň. Her zat bolup bilersiň, şuwulçy bolup bilersiň. Nirde bir adamzadyň mertebesini peseldiýen hereket, iş, zat, aýratynlyk senden bolup biler. Ýöne bu özüňden başga adamlaram şolar ýalydyr öýtmeňe esas däl. Bu Hudaýyň we halkyň gargyşynyň netijesi. Şoň üçin ak bilen garany saýgarjak bol. Karolly dowam edýär, anyň watandaşlar 3-nji diktator gelýänçe bu söwüş meýdanyny halal watan ogullaryndan gowy arasalajak bolýarlar diýe gaty dogry projekt üstünlükli durmuşa geçiriljek bolýar. Bu görýän şer aýlanyň hemmesi aýrylýar, ýerine täze adamlar gelýär. Sebäbi bulan hiç biriniň hakykatyň tarapynda dälligi. Diktatorlyk rejiminiň edýän zady absurd. Halka allamak. Eger bular diktatora garşy bolsa, onda näme bularam diktatoryň edýän zadyny edýärler, gaýtalaýarlar. Absurd, adam satmak, ýurdy, halky talamak, döwletiň halkyň puluny urlamak. Soňam şol haram pullardan öwünmek. Gaty täsir. Rozawaýyň kimdigini, hakykatdanam kimdigini bilseňiz, Rozawaýyň aýanyň dawanyny owşajak bolup ýalwararsyn. Rozawaý diýilen adam Istanbullu Owganistanyň türkmen studentleriniň ýygyna geçirilenine tutuş konsulxanaň işgärlerini, şuwulçylaryny hemmesini öňüne oturdup. Barny razborkada öçüren oglan. O sen men öňümden çykda şeýdir. Hiç sady bilmese adam nadan bolsa şeýle bolýar. Hakykatdanam nadan hiç sady bilmeýän türkler jahil cesaret diýär şo. Ene kelle diwara degenne şondan bilýär. Şoma Ramazan juma hiç gerek gel zatlara. Ina şunu ýazýan Resul Türkmenliýe Brozowaý ikisini anlanmayan adamlar, haýynlar bular, aktivistleri satýan bu ikisi diýe. Inni bu Farhadyň özü şol bir sözlemi, cümläni gaýtalaýar. Kimin satýanyny, satyp biljegini türkmen halky gaty gowy bilýär. Şoň üçin bir grada bu zatlara goşulman teredip durulur. Eger hakykatdan bu halk Türkmenistanyň raýatlary siziň bu edýän zatlaryňyza, yalanlaryňyza, wadalaryňyza ananan bolsady, bir wagt Türkmenistan gana çaýkalardy. Hudaýa şükür. Siz ýaly täze nesil korrupsionerlere, ykdysady jenaýatkarlara ananmaýanlygy üçin henidem türkmen halky azatlyk bilen gulçulugyň arasynda durşuga. İkisiniň arasynda dur. Siz özüňizi oňaryň, ondan soň ýyly atdakyň. Salamu aleykum diye
adyň Taşan Gurbany 28 Eýrandaky Türkmen Tehrandaky dowannamyzdan sistema hüjüm edilýär. Onda da gowy hüjüm edilýär. Şoň üçin hem sistema doňýar. Mehriban doganlar näme meseleler şonu etsinler. Biz hakykatlar aýdar, wepa barada hakykatym aýtjak, içiňizi ýandyn. Wepaňam soňuna çenli wepaň ýanyna durýar. Hiç gili gurrun ýok. Näme durýanym bolsa. Näme durýanym bolsa. Diňe öňe. Döwletaga inni bular aryn ketegine çöp sokdular. Azady tutup gözümüzi gorkuzjak bolup habarlary ýok. Bir azadyň, bir wepaň arkasynda ýyzynda ençeme azatlar, wepalar bardygyny unutmasynlar. Olar üçin diýe. Ýöne şeýle zat bar. Bärde näçe bular samsygam bolsa, bu diktator we diktatoryň ýallaklary, şagallary, näçe bular samsyk, absurdçy, ýalan hakykat edip görkezjek bolýan bolsalaram, bular käwat akylly hereket edýärler. Şu wagt azady innen wepany tutup kim ortağa çykýar? Kim nähili şoňa reaksiýa berýär? Diýip şunu ölçejek bolýarlar. Maňa hüjüm etmekleriniň hem iň aňyrsynda ýatan sebäp meni ýalňyşdyryp, mençilik tapyp taşma geçecek bolýarlar. Tapy bilen oklar kemçilik. Şoň üçin hem näme diýerler? Öz häsiýetlerini hamala men häsiýetim ýaly edip halka diýerler. Tanalýar tabi, tanalmaýan adam däl. Näçe ýyldan bäri ekranyň, mikrofonyň öňünde kaldy. Özüňi maskara edersin. Maskara edeniň galar, başga zat däl. Gaty dogry aýdýan, diňe öňe. Ramazan juma diňe öňe berekella dogan diline taýlyk. Nikulin geldi. Resul Türkmen halny takada edip elinde faktyň bamy bolmasa nähek tökmedet. Bularda hiç tat ýok. Bularda şular ýaly näme bar? Birazjyk pul bar. Bular zakat boýunça hereket edýän adamlar. Köp gördük bular ýaly. Bular ýalary YouTube bolan soň bir hili bular şu nemede internet aleminde, sanal alemde, virtualny alemde bular arlap parlaýarlar. Ýöne sizi oýnaýan, sizi ulanýan rejim sizi adamlary sattırarlar. Sattırabam iň soňunda sizem satarlar. Siz pikir etmeýän, size berilýän wezipeler, wadalar, hemme zatlar ýerine ýetirler diýip ýok. Bular sizi oýnap, ulanyp, şol bir gijelik keyp üçin bir gedek gelip zyňylýan zatlar, edil şolar ýaly gadyryňyzam ýok, edil şonça da gadyryňyz ýok diýip. Şolar ýaly. Siziň özüňiz satýar şol hyzmat edýän adamlaryňyz. Nikolin Zagjol. Häzir temaň eşek. Assalamu alaykum Türkmenim giýçäşe garajoglan Zagjol. Türkmen Nyssan halky wepany bilenmek ýöne azady tanaýan azat urulmakdan, taýakdan ýa-da şoňa meňdeşlerden gorkmamka diýen psikologik baskı bolmasa galanna boyun egmez. Dogry aýtýan ýöne inhaşy azatlarda ýalan habar ýaýratmak bilen meşgullanýanlar, şeýle buyruk alanlar bilýär hemmedany aslynda. Hakykaty bilip hem ýalan aýdýar. Ýygyderli ýagdaýda bolan psikologik ýagdaýda inni daşary ýurtdan azada mesaj berýär. Seni getirtdik, taňa şolar ýaly çäre gördük, sen abrabotkadan, proseduradan geçip oturýarsyň azat. Inha bizim daşary ýurtda edenmizi edip ýörs. Bizi hiç kim edebilen ok. Birden boyun eňmeseň, birden biziň şertlerimizi kabul etmeseň,
Inha biz şolar ýalat edip bilýär diýip, bularam ýurdun daşyndan azadyň gözüne gorkuzjak bolýarlar. Bulan öňüni kesip biläjek adamlary indi tutmaly. Şoň üçin wepat çopan şoň üçin tutuldy. Bolmasa wepat çopan birazjyk nemetdi, gyra çekildi. Bu hapalar ýadyňyza düşýän wagtda guýun agyna çäň bolan porsystan çydarýarlar. Bular eden zady nädil piçik ýaly gömüp beren adamlar. Ýöne pikir edýärler o gömýän zatlary tebigat ene tarapyndan kabul edilýär we abrabotka ýok olarýarlar. Eden hemme poklaňyz ýygyňyzda görnüp dur. Hemmesine ýeken rozawy bir tejribeli habarçy, grajdan aktivisti hökümine ýeken faktlar bilen goýýar öňüňe. Kim gaty gitýär? Şonda görersiňiz. Kimiň oýnuny. Seni tak göroglyň, iturşyny görmediňiz. Ruhnamaly okanyň bilen ýa-da birnäçe şolary alaky rejimiň adamyny arka tutunanyň bilen, koordinator tutunanyň bilen, pudatlar bilen bolanok bolar. Jüjejikler, ýaş bolýan gaty. Azat şeýle azady bilýän ýöne diktatorlyk rejiminiň haramdan, ýegenden häkimiýeti elden gidirmejek bolup, bu şoňdaşyndaky adamlar haramdandylar, häkimiýetini elden gidirmejek bolup, öz jenayatlarynyň üstüni açdyrmajak bolup, etmejek zady ýok. Hiç zatdan gaýtmaýar şolar. Hiç zatdan gaýtmaýar. Şoň üçin hiç zady kepil bolup bolanok, galanyň göre berýär. Ramazan Juma, Nikolin oğun. Bular faktdan näl, owurlukdan habary berip bilerler diýe. Gaty dogry ökdi işleri. Türkmenistan halky döwletagy sen kanalyňda biri diýdi, geçenlerde häli kän bolar, muňýaly sürprizler diýip baky diýdi. Rozawaýakka da diýdi. Köp maglumat bar. Sokulşuklar var arada. Hakikatdanam kime inanmaly? Halkyň we döwletiň pulunu talan, diktatorlygy mesergeden, korrupsiýa aktiv görnüşde gatnaşyp innem öz günäsini aklajak bolup, oppozisiýa aktivist bolup ýörenlerden haray gözlemeli. Şumy onda neme? Demokratiýa, şumy azatlyk hereketi, şumy häsiz iş edýäňiz, dogry iş edýäňiz, ýaman gowy adam satýaňyz, ýaman gowy ýalan sözleýäňiz, tökmede atýaňyz, hiç il gurrun ýok. Hiç ili esasy bolmaýan gurrunga gıýbat diýil. Onan bilen sok. Kelläňiz işlemese men näme diýin? Gepi düşünmeýän adama näme gep düşündirjek? Bilýän näme diýerkä diýip ýazdym diýär Nikolin, ömrüňiz ok bolsun Nikolin. Türkmenistan halky soň 1,5 ýyl galy diýipdi, inni ananmana başladym. Gaty dogry. Çäre ýok. Santek katelini sen bir zat ýazypsyň. Sana da şol jogap, ogrum özüne sor, orrumsam özüne sor. Siz gaty akylly bolýan bolsaňyz, edermen bolýan bolsaňyz, baş üstüne. Salam döwlet baýhan gowy adalaňyz, janyňyz sag we size berk jan saglyk, işiňizde üstünlük, maşgalaňyza agdy berilip, ardy edýän hemmämize bile bolsun. İl bilen gelen toýda bayram. Bir adam, 10 adam, 100 adam bilen bolanok. İl bilen bolýar. İl kösense bizem köseneli. İl şat olsa bizem şat bolaly. Şul pida edilýän adamlar. Oraz, azat, wepa. Gaty uly taryhy bir dönüklüň, adam satyşlygyň öňüne geçdiler, öňüne aldylar şo. Ýangyşlary boldy, gazmalyklary boldy. Her zady minusy, kemçiligi bolmaýan adam ýok. Ýöne aslynda
azat, wepa, oraz we intäk durup bulan ýanyndan özüni belli etmeýän ýöne şular bilen bile ýüregini goýan oglanlar gyzlar bar. Ýüregini goýan, ruhuny goýan şol işe. Hökman ekranyň öňüne çykmaly bilen zat ýok. Şolary ýok etjek bolýarlar. Anha şolar ýadro, şolar güýç, halkyň güýji, halkyň umydynyň, ruhunyň, geljeginiň güýji anha şo oglan gyzlar. We şolaram bar. Men bärde bu üçüniň adyny aýtsam, beýlekilerin köpüsiniň hakyky ady zady bilinmän soň, bilinýän, bilinte de aýtmalylar. Şoň üçin eziz olanlar ýürekdeşler. Wepa, azat, oraz diýemde şoň bilen bile hakykat üçin göreşenler, göreşýänler, hakykata düşünýänler hemmäňe degişli. Bu üç adam siziň wekiliňiz, siziň kart vizitkaňyz, vizitni kartçykaňyz. Biziň hem türkmen halkynyň erkinlik arzuwynyň, hakykat, adalat göreşiniň diňe balar öňe çykyp hereket edýän biziň adymyzdan öz duýgularyny üstüne goşup çykyş edýän, derdinýän, janykýan watandaşlar, wekilleri bolar. Hakyky aktivist, hakyky syýasatçy şeýle bolmaly, beýle bolmaly. Bize syýasat bilen meşgullanmaga pursat berdilermi, mümkinçilik berdilermi? Hemişe depemizde çekiş durda, gylyş durda hemişe depemizde. Garaşsyzlyk alanmazdan soňam biziň görmedik günümiz gördi galla. Şu zatlaryň hemme de adamlara täsir edýär. Her kime bir derejede täsir edýär. Şoň üçin kemçiliksiz adam ýok. 100% %100 gowy ideal adam öňe çykdanda diýjek bolsaň wagt gerek. Olaram çykar wagty gelende. Ýöne çykmayan adamlar pikir etmeýän göreşenok diýip. Olar göreşýär. Ýöne olar şow edenok. Şowkun edenok. Şuň biri maňa jaňa diýär. Döwlet baýhan niýe? Sen kanalyňda diýe adam galmady diýe. Kanalyňy ýap diýe. Siz indi diýe haramdagy ýatdan çykardyňyz. Biri-biriňiz bilen niýe? Şular ýalaky söwüşip, uruşup başladyňyz biri-biriňiz bilen diýe. Indi menim aýdýan zadyna bir hakykat tarapy bar bolsa, sapa galmaga çalışýan. Bir tarapdanam wepa bilen baglanşykly raport taýýarlap, halkara gurumlara iýerjek bolýan. Dürli ýerden tasdiklatýan şol nemeler şeýdi botýan, olam bir tarapdan şolar ýalyk. Jaňa diýär men gürleşi bilen mok ýazdyym, ýa-da bolýa diýdim. Bolýa diýdim. Men taşlaýyn diýdim. Men taşlaýyn başga bir ýapmaýynna birine tawşyraýyn şu kanaly diýdim. Ýöne sen aýdýan zatlaryň hakykatly bolsun. Biz ýa iş edýäs, biz göreşýäs, hawat nähili iş edýän. Näme etdik, onu etdik. Diýdim sen aýdýan zatlaryň ýalan. Prezident öldü diýdiňiz, ýalan. Bu topar, bu ýalanlaryň arasynda 5% belki bir näme bar. Ýok diýär biz diýä halkyň problemalaryny aýdýas diýä. Bolýa diýdim. Bir Azatlyk radiosynyň diýdim sahypasyna, web sahypasyna gir. Yaz. Gözlew bölümi bar. Şo gözlew bölüminden ýaz. Şo diýen temaňda neçe sany material edilipdir, maglumat edilipdir. Diňe Türkmenistanyň içinden habar berilmändir. Türkmenistanyň watandaşlary bilen tegelegi stol edilipdir. Kelim gerek. Kim edipdir şonu? Ýene doňdy. Hüjüm ediberiň ýani ýok. Bu edýän hüjümleriniz hiç salamda. Biz has beterlerini gördük. İntäksiz dogulmakan ýa-da dogulup intäk aşaňyzda bolup ýörkäňiz.
Burnuňyz sümükleje, sümüňize çolaşyp ýörkäňiz, biz has beter zulümleri gördük, diktatorlyk rejimlerini. Diňe häzirki haramdadan näl, öňküden gördük. Ýarlakylaryndan gördük. Hiç sady bilenok. Syýasaty, hakykaty hiç sady bilenok. Diňe häzirki we öňkü gurulan korrupsiýa konstitusiýasyndan maşgalas dogan garynlaşlary 3-5 şaý gazanan üçin şol 3-5 şaýy ýitirmäýänni hüjüm edýän adamlar bar. Biz köp gapma garşylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolduk. Köçede, işde, her ýerde. Gezip ýören ýerimizde. Siz pikir etmeň, siz hiç kimem däl. Sizin ola halkyň arasynda awraýyňyz ýa bir nemäňiz. İtiňiz bizeňinde de siziň adyňyz ýok. Bulam telim edip suwud edilen. Wagty gelende jüýje sanaşynmaly bolanda şondan görersiňiz. Inne ondan häki aýtdym. Olar ýaly diýdim bolýa siz göreşýäňiz. Men çekilýän. Men özüme jogap berýän, beýliklere jogap berýän, o her kime özüne jogap berýän. Bolýa diýdim, men çekilýän diýdim. Ýöne diýdim, siz hakykatdanam il gün bähgitli halka peýda etjek bolsaňyz diýdim. Menim şu etjek bolýan işiňize päsgel bolsam bolýa, men çekilýän diýdim. Ýöne aýdýan da absurd. Yalan bilen bir tarap o aňyrda oturan hökümetde oturandan bar yalançy, ogry, kezzap, jenayatkar. Siziň hem halka garşy edýäniňiz edil olan kyal bolmasa da şol manada, şol motivde, şo formatda yalan sözler halky çürkemek, ağlamak, odatmak, duzuga düşürmek. Näme tapawdy wa? Halk köpçüligi näme üçin size goşulanok, siziň wagdalaryňyza ynananok, şuň üçin düşündirdim. Hiç satdy bilmedi. Näme üçin onu diýdim bolýa? Näme üçin halk köpçüligi siziň wagdalaryňyza ynanyp, siziň ýygyňyzdan ýörenok ýa, siziň çağırşyňyza ynanyp köçe çykanok ýa bir zat edenok. Näme üçin reaksiýa berenok? Esasy halk köpçüligi. Aýdýan zatlaryňyň syýasat bilen bir medenilik, bir jemgyýetçilik hereketler, işleri bilen nemesi barmy ýok? Onu diýdim. Sen aýdýan zatyň näme? Şu bolýar. Siz hakykaty aýdyp bütün diktatorlukdan daşaryn başga güýçlüň Türkmenistanyňky etjek bolýan oýunlarynyň proýektleriniň öňüne böwet bolýanyz. Halky hakykata gönükdirýäňiz. Halk hakykaty bilmesin. Biz yalanlar bilen allaly, wuraly, geçeli, gideli, keyp edeli. Halkam näme bolsa şo bolsun. Bize mis hedimiz çıkarman oturmaly. Hedirlik. Bu kanalla adam almadyk bolsa, bu kanalyň günü ýaýlymlaryny kim alyp barýar? Bulara da hüjüm edýäňiz, etjek bolýaňyz, edersiňiz anyklajak bolup, her ýeriňizi ýyrtýaňyz, ýöne hiç zat edip bilmeýäňiz. Türkmenow döwletagy egerde sizi tutsalar we watan habarlaryna çykarsalar, eliňizem gaňlarly, siz näme ederdiňiz, jogap berdiňiz. Göni efir şertini goýardym. Göni efir şert, göni otaýda saňa ukol edýärler, saňa sancym edýärler, saňa derman berýärler. Öňünden gowdy burýarlar, ýençýärler. Her zat edýärler. Sen uje senden otaýdy. O watan habarlaryna çykan adam, ol adam däl. Boris Şeýkmuradow dagy şolaram çykardylar. Siz pikir edýäňizmi şol Boris Şeýkmuradow däl. Biologiski hiç görnemeden däl. Siz intak. Bu diktatorlyk rejimleriniň, jellatlarynyň nähili gan hordugyny, nähili bilen zalimdigini bileňiz. Adamzat taryhynyň başga döwürlerini her hili jellatlar,
her hili cezalar hemme zatlar bolan ýöne edil Türkmenistanyňky rejimiň jellatlary ýaly adama erwet, ziyan ýetirýän adam erwet, gynnaýan görülmedi adamzat taryhynda. Siz intäk milyondan, milyarddan birinem görüňiz, oňam bileňiz oňam. Kelläňizde birden göräseňiz, biläseňizem kelläňizde şonu seljeri biljek şygyrdy ýok. Sizde predahraniýetil ýok, siz gönümel çatylan sizinki. Şoň üçinem yalan gürleýäňiz, diňe yalan tökmek. Hiç esas ýok. Şoň üçinem siz nirde bir satylşyk bolsa, nirde bir ogurluk bolsa, yalan bolsa şoň içinde, şoň öňüni çekýän. Olam hojaýynyňyzyň buyrugy bilen. Ýöne şunu ýadyňyzdan çykarma. Siz bugün Han Sultan, ýöne ertirde gutordy. Haramdan mökledi gutordy. Gaty gowy bilýäňiz. Üçüncüýüni getirjek bolýaňyz, üçüncü diktatorlygy. Eger olar başarmasa, biziň variantlarymyz bar diýäňiz. Taýýarlyk görýäňiz. We öz dönüklüğüňizi hödürleýäňiz. Dürli ýurtlara, Türkmenistandan peýdalany biläjek. Bizi hökümete getirseňiz, bizi oýnak edip, araç edip ulansaňyz, inha biz size şular ýaly gowy dönüklük kılmatyny bereriz diýip hödürleýäňiz. Ýöne intäk siziň haraýdyňyz hiç ýerde geçen ok. Näme üçin? Esasy halkyň köpçüligi sizi gorlanok, sizi goşulanok. Bu internetde görýän internetçileriniz bot bulan köpsi. Ýasama. Hemme internetde näil oýunlar edilýänini bilen bilýär. Ýöne ekrana çykyp paňlap muň bilen şöhret kazanjak bolamda. Şoň üçin köp elhenç türmeden çykan adamlar gaty elhenç baştan geçirmelerini dinledim. Gaty erwet nähil edip gynnaýanlyklaryny dinledim. Diňe tutsaglardan dinlemedim. Türkmenistanyň dürli türmelerini işläp gaýdam. Häzirem daşary ýurtda telim bilýänleri, ençeme ýyllanmary işläp beren adamlar bilen gürleşip şolaň öz agzyndan öz eden jenaýatlaryny dinledim. Köp tatda mende. Şoň üçin men gerek size bilýän. Men gerek. Men daşyma geçip görýäňiz, her zat etip görýäňiz. Hiç ýerine alyp bilmeýäňiz. Indi türkmen. Yan kaýdaşym ýa. Göni ýalyma çykary bilmeýärler. Ýazgydan berýärler. Ýazgydan berenlerine de sen näme diýäniň dodoklaryň hereketi bilen o taýdaky ses bar bolmagyny bilýär. Ýöne erkek ýaly. Derman hiç tat bermän, öz huşuňda göni ýalyma çykarsalar, men aýagy alarym türkmenleri, aňyrda. Çykarsınlar göni ýalyma. Görersiň. Boýnama. Biziň nähili adamdygymyzy görjek bolsaň çağalamyzy gör, hiç ýyl boýnagan oklar. Öz ýenlilik şkalasy ýüzüňe müsünde. Genden gelýär, aňyrdan gelýär bu zatlaryň hemmesi. Türkmen garadan aýtmaz diýär şol. Ýöne köp adamlar ganyna başga milletleriniň, başga zatlaryň gany bolansoň belki haýwanyň zadyňam bolmagy mümkin. Şoň üçin olar pikir edýär, arzu edýär, hyýal edýär. Bula adamlar şeýleräkdir, beýleräkdir, özleri ýaly, özleriniň götü oşawa şeýle pikir edýärler. Siz tek görmediňiz hakyky oýny. Döwletagy hak üçin, hakykat üçin, azad üçin we paçopan üçin diňeňe gurrunsyz. We paçopan bilen baglanşyk ähli maglumatlary berdik, getirmeli ýerlere. Maňa aýdan maglumatlaryny çenli.
Biram ýadyňyza düşýän bolsa, bir video etdiler. Näçe terabaytlyk elimde arhiw we faktlar, subutnamalar we şonu saňa ýeberin, adresiňi ber diýip köp açopan. Şoň aýdan ýerinem köp açopany nyşana goýmak üçin ýürüýte şo ýeri videoda ulandylar. Inhater ediň, muň elinde arhiw we bu Türkiýedäki etjek bolýan işleňizi, proýektleňizi, oýunlaryňyzy, adam satyşyklaryňyzy gowulýa, köpsini bilýär. İçinde boldy, öňüni çekdi. Şoň üçin äge bolan şol adamdan ýediler. Iň soňunda da nädip tapdylar we paçopany? Häzir aýtjak. Kaçyp ýördümi? Ýok. Garajoglan türkmen siýasatda sürü tehnologiýasyny oýnamak isleýärler halk samdyk däl. Hawa bulara mankurt gerek. Şemal haýsy tarapdan öwse edil, peşmek ýaly şo tarapa toglanyp beren halka oýnatky bolmaly. Bulan oýnatky bolmaly, şulan oýnatky bolmaly. Kellerine hiç ýyl şygyrdy bolmaýan kezzaplan ogrulan oýnatkylar bolmaly. Halk bulan keyip üçin özüni pida etmeli, özüni gul etmeli. Togum tiýjem mundan soňam 700 arkasam şolaň hyzmatyna gul bolmaly. Täsin arzu hyýal. Kellesi işleýän ruhy ýagdaýy bolan adamyň emesler. Andrey Muhamoviç, salam aleykum döwlet ağa. Giýçäş Farhat, siz hakda videosyny gördüňizmi? Saňa näme şoňa näme diýäňiz, näme boldy sizlere ters bolup galdy? Maňa degişli hiç zat ýok, men oňa näme diýeň? Maňa degişli zat ýok. Öz kemçiliklerini bize rozwaýy ýonka otur, aýdýan zatlaryň hemmesi ýalan. Ömrozok bilen malanşykly ýagdaý. Ömrozogo Türkiýede dernek jemgyýet gurduranlar men köne dostum. Men aňyrdan bäri tirkeşik gelýän Türkiýede bile ulanan dostum men. Şo Ömrozogoy gollap, şoňa jemgyýet dernek gurduran Ömrozogo. Jemgyýet gurulandan soň Ömrozogo aýdylan söz biziň maksadymyz şeýledi. Ömrozogo Türkmenistanyň adyny ulansaň seni ýok ederler, seni işletmezler diýdik. Men düşündirdim o taýdaky Türkiýeli, men diýenim Türkiýeli adamlara. Size ýol bermezler diýdik. Şonda da ýok, Türkmenistanyň ady hökman bolmaly. Dernekde jemgyýetiň adyna diýdiler. Bolýa. Onda diýdik, bu jemgyýetiň başlygy onda Türkmenistany bolmasyn. Beýleki ýurtlardaky türkmenlerden biri bolsun. Iň azyndan gaçara kogara maýmyz bolsun diýdik. Ona etmedi. Soň inni näme diýerler? Ömrozok bilen malanşykly. Bu samsyk pikir edýär, biz ömrozok bilen malanşykly hiç ýyly maglumatymyz ýok. Zat ele çemeniň toparyndan oturup menden maglumat aljak boldy, men beýle diýdim. Sen kim? Biz onlarça ýyldan bäri habarçy bolup işläp ýörüz. Azatlyk radiosyna berilen onça habarlar, o taýda geçirilen diskussiýalar kim etdi? Azatlyk radiosynyň öz içinde oturanlar etdimi ýa? Daşardan işleýänler biz etdik. Pikir aglyňyza gelen aýdyp oturýarsyňyz, ýalan tökmet. Hiç pikir ediňiz ýokmu? Bir adam, bir watandaş çykyp öňüne şey edip goýsa, utanmarsyňmy? Ýalan sözläp oturýarsyň. Men haýranaým. Şol Ömrozok meselesini. Ondan inni diňle. Ömrozogyň meselesini halkara guramalar gaty güýçli talap etip başladylar. Ondan Azatlyk radiosynyň türkmen bölümi häzir durşu bilen rejimiň kontrolüne nädip geçenden öň aýtdyk, gerek bolsa soň aýraty näme gepleşip eder. Haýyş edýärler müdüre
şol Ömrüzok Omorkulov bilen malanşykly bir ýerde çykyş etdiýärler. Zakal boýunça çykyş edýär. O çykyşynda da aýdýar. Ömrüzok Omorkulov azatlyk radiýasyna interwiu berenok men dünýä türkmenleri gepleşiginde çykyş etdi. Şo Döwlet Baýhanyň dünýä türkmenleri gepleşiginde çykyş etdiň diýip Ömrüzogy azatlyk radiýasyna çykyş etdiň diýip Ömrüzogy allap alyp gitdiler aňry. Allap alyp gidip basdylar. Azatlyk radiýasynyň türkmen bölüminiň müdiri aýdýar. Azatlyk radiýasyna diýär. Teresapla çykyş etmeýänligi üçin aýtmaly zatlary aýdanlygy üçin şu ýagdaýa düşdi. Omorkulov diýär. Omorkulov onu näme azatlyk radiýasyna aýtmaly zada aýdypdyr. Gepleşi taýýarlayan men, awtaram men, jogapkärçiligi menki. Indi düşündiňizmi? Ýagdaýy. Ýa düşünmediňizmi? Oýna. Dowam edýär. Hemme ýazgylar bar menne. Özüm ýürükde sende dursun agam, şolar bir zat bolaýanna berersiň diýdi. Men onu halkara guramalara bir wagt getirdim. Dürli dillerde terjime etdim. Konsulxanaň işgärleri bilen eden gürrüňleriniň bir gowy tarapy bardy. Ömrüzoň bütün edýän gürrüňlerini ýazga alýardy. Şonu ýazga alýardy hemmesini. Şo gowy tarapy bar. Şoň üçin bütün eden gürrüňleri, hemme zatlary arhivde dur. Hakykati ütkötüp bolan o. Gördüler, baktılar. Ömrüzok Omorkulov hakynda eden bu oýunlary, jenaýatlary üst açylyp barýar. Halkara basyş gitgide güýçlenýär. Nirek barlysa näme edilse öňüne oýlýar. Ondan golar näme oýlap tapdylar. Azatlyk radiýasyna ogul Türkmenistanda habarçy bolup işlen ýene şol rejimiň kontrolunaky bir adama ýasama görnüşde video ýasatdylar. Şo Ömrüzoga çalym edýän biri näme etmişin, gulluk edip görmüşin. O material çykaranyňyza da telim ýyl bolýar. Türkmenistanda gulluk näme 4-5 ýyllap edilýärmi? 5-6 ýyllap edilýärmi? Aňry 2 ýyllarda, 2 ýyldan köp wagt geçdi. Ýöne gulluk edip ýörlägi. Ömrüzok Omorkulov, ýa siz buny ofiser bir harby näme aldyňyzmy? Serkerde edip näme etdiňizmi? Bellediňizmi? Bir ýalan sözden wagtyňyz bir azajyk heňeň elsin. Ýalan söz diýäňiz bolýan wara, şeýle bir gülkünç ýagdaýa düşürýäňiz, özüňizi düşürýäňiz. Biz düşünýär. Ýöne gynanýar. Soňa meni ýene biz şu Türkiýede ediljek bolýan türkmenistanylara garşy dirli uşukluklar, syýasy jenaýatlar bilen baglanyşykly biz degişli ýerlere duýduruş bermesinler şular. Şularyň ünsün sowurlyk Ömrüzogyň meselesini täzeden getirip ortaga goýdular. Ömrüzok bilen baglanyşykly. Başyndan soňuna çen ähli sugutnama bar mende. Şol iş şu azatlyk radiýasyna men üstümden gitdi. Şoň awtary men. Eliňizden gelse datman çekin. Hemme sugutnamamyzy elimizde alabilmeýän. O sugutnamalar ýetirilmeli ýere ýetirildi. Siziň ähli jenaýatlaryň üstü bir wagt açyldy. Näme etseňiz? Siz aýalyň eşigini tans etdiňiz halkyň öňünde. Çygyt ýaljak hiç ýeli awraýyňyz, anamyňyz ýok. Rejimiň tarapdarlarynyň onuň siziň owurlan pullaryňyz az däl, bilýäs. Pulu bilen köp zat edip bolýar. Wagtlaýynça käbir boş özüňiz ýaly boş güýdeleri güýmäp bilersiňiz ýöne wagtlaýynça. Fundamenti ýok. Şemaly uksya gidýän.
Ya şo sizi oýnaýan bölümiň, addieliň hojaýyny, kuratory üýtgeýe sizem gidýäňiz. Ondan her kim özüňizi ýaly ýalňyşma. Her kim sizi ýaly. Şolar ýalyky Andreýjan ýagdaý. Aýdanyň üçin jogap berdim. Ýöne muň üçin aýratyn biz gepleşik etjek Rozbaýakka bilen. Häzir mesele wepany alyp çykmaly. Şoň üçin wepa häzir tesirlerim gutarýar, men tema etjän. Häli orta täze oýunçylar gelir. Gaty dogry, äge boluň doganlar. Bu satançylaryň ýüzüniň maskasy açyldy. İnşallah ýöne bularyň görjek güni gowy däl. Sebäbi diktatura bir ulanan prezerwatywini iki gerek ulanmaýar. Gaty dogry. Karajoglan türkmen men tanayan azadym beýle zatlara goşulmaz diýe ýöne siz haramdagyň ýegenleriniň jellatlarynyň adam gıynamakda, adamy ýaşaýan öletmekde gaty ustadlygyny, tejribeligini ýadyňyzdan çykarýaňyz. Türkmenov käwatlar dagyň çar depesine çykyp göz ýaş bilen gyýgyrasym gelýär. İçimi sowatjak diýip, emma alajym ýok, öz-özüme sowal bersem durmuş diýe. Durmuşyň soňu nirä barýar? Artyk aýnasyny ýitiren her kime pul gerek, halkyň aladasyny goý bir ýana akyllydan akmaklar döwür sürer döwrany boldy diýe. Gynanagam şeýle. Gynantagam şeýle. Gynantagam şeýle. Wepa çopan nirede diýipdir Murat Joraýew häzir aýtjak. Tesirlerde ýnaýyn onu. Azat bilen wepany tanaýanlar gaty habardar bolsunlar, aňyrda bar zatlary aýtdyrýarlar, bar işleşenleri, habarlaşanlary aýtdyrýarlar. Entek biziň bilmedik Türkmenistanda näçe adam tutulanlar diýe. Ine esasy zat. Gaty dogry, ömrüňiz bolsun tokmak. Gaty dogry bellediň. Tıkma serdar orazy tutýarlar inni. Biljek gel. Orazy sataýarlarmyka pulu. Ahmet Amani. Salam döwleda öçeler gomjaň samam gaýrat et aýdyp bere wepa nädip tutuldy we kim tutturdy şu ýagdaýy dolu we dogry aýdyp berde saňa haýyş uly gaýrat tet haýyş uly gaýrat et halk bilsin. Gutordy tesirler. Şoň üçin häzir ne aýtjak? Aýdyp oturkam tesir gelse-de tema bilen baglanşykly bolaýmasa böljek gel maglumaty. Bu habaryň aslynda dogry bolmazlygyny dile getdik. Dün efirde bir tarapdan otur, bir tarapdanam duýgulamy tutuýlamak, saklaýlamak. Ýaman kyn boldy dünkü efir. Sebäbi ekranyna özüňi professional derejede alyp barjak bolmaly. Alyp barmaly ol. Döwletiň ýa-da bir edaraň resmi kanaly bolsa, otaýda gürrüň ýok. Sehel bir näme bolsa işden aýrylýar. Öne bärde öz ara gürrüň diýen ýaly. Şonda da halka tomoşaça hormat birinji orunda bolmaly. Bilişiňiz ýaly dünkü efiri sereden watandaşlarymyz okudyňyz, gördüňiz. Wepa çopan tutuldy diýip ýazdy. Wepa çopan tutuldy diýip ýazanam wepa çopanyň edil ýanynaky adam şol
Iň soňunda şu gün häzir göreýin. Awa. Türkiýe wagty bilen sagat 8 döwreklerinde habarlaşmak başartdy. Aslında ýygyderli ýagdaýda nomerumy sorap telefon bilen gürleşjek diýen soň we paçopan bilen balanşykly soraýan zatlarıma da jogap bermän soň men şüphelendim. Gorkammy? Şüphelenmek ähtiýaçly hereket etmek başga, gorkmak başga. Bular şunu ýaman gowulanýar. Özleri gorkak bolan soň sen gorkýan, gorkmaýan bolsaň gel şunu et. Gorkmaýan bolsaň eýt, erkek bolsaň zat diýip şeýdip sen emosiýaňy däldiretjek damaryňa basýarlar. Şoň üçin häzir bolan bular provokasiýada, provokatorlykda gaty ökde bular. Gaty ökde bular. Şoň üçin gazmalyk edip neme diýmen? Orazyň şo mahkama şeýligi sögüşýär. Näme gerek? Inni Oraz diýen we paşopany aýyň 11-ine ýerden ýaşaýan ýerinden gelip ekidýärler. Aýyň 11-nji noýabrda. Häzir seredeň şol raporda wara gürläýän migrant aktivist awy dowam edýän we paçopon tutuldy. Daşary ýurtlarda Türkmenistanyň diktatorlyk rejimine garşy çykyş edýän aktivistler öňüni çekkenler tutulmaga dowam edýär. 11-nji noýabrda ýer bilen Türkmenistanyň raýaty Türkiýanyň Konya welaýatynda bir owada ýaşaýan 1982-nji ýylda dowulan Wepa Oraz Muhammedow Wepa çopon lakamly watandaşymyz yerli jandarma işgärleriniň öýüne gelmegi netijesinde göz astyna alındy. Wepa tutulmagyna şo taýdaky jandarmaň şo taýda geçiren işleri gurrunlaryna şaýatlyk edip Wepaň ýanyna durandan gurrun bermegine görä Wepa Türkmenistan döwletiniň Türkiýeden resmi ýagdaýda talapnama iýeren talabyna görä tutsak edilýär. Türkmenistanyň hökümeti, diktatorlyk rejimi Türkiýanyň Daşary işler ministrliginiň üstü bilen Türkiýanyň içeri işler ministrliginiň göç edarasyna, migrasiýa gurulugyna hat berýär. Wepa çopan ýagny Wepa Oraz Muhammedow Türkmenistanyna wahhabistlikden aýyplanyp gözlenýärmiş. Şoň üçin döwlet ara alalaşyga görä nähili Azat Ishakow Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky gözlenýän adamlary öz ýurduna gaýtaryp bermek alalaşygy ýaly şol alalar. Ýene bir şol bir senariýa gözüňize getirip taryh gaýtalanyna aslında. Gözlenýän adamy öz ýurduna gaýtaryp bermek barada talapnama berýär. İçeri işler ministrligiň bu talapnamany göç edarasyna berýär. Göç edarasynyň üstünden Ankara'dan Konya welaýatynyň polisiýa merkezine bu talapnama gelip gowuşýar. Konya welaýatynyň howpsuzlyk işgärleri Wepaň ýerini anyklamaga çalışýarlar we anyklaýarlar aslında ýoň anyklanan
Ýöne wepany, wepaň ýerini, zadyny, hemme zadyny inni şeýle bir ýagdaý bar. Her näme de bolsa Türkiýe häzir Türkiýeň siýasatyndaky köp adam Türkmenistandaky diktatorlukdan şolaň ýegenleri bilen nähili pul urýan bile bir nese edýän bolsalar, nähili haramçylyk, jenaýat edýän bolsalar, köp Türkiýeň watandaşy türkmen diýilende, Türkmenistany diýilende ata-babalaryň bir bolansoň geçirimlik edýär, görmedik sirän bolýar, bilmedik sirän bolýar, kömek edýär aslynda. Ya uzağa çekdirýär, bir iş etmejek bolup prosedurany. Indi berde wepaň ýerini, bolýan ýerini, meselem hat iýeren wagty, talapnama iýeren wagty sen Türkiýedäki ýa haýsam bolsa bir ýurtdaky watandaşyň öz ýurduna berilmegini talap eden wagty şoň adresine çenli sen görkezmeli, ýazmaly. Sebäbi eger sen ýöne şo taýda bir watandaşyň aýna pasport nomery, ady familiýasam şunça pasport maglumatlaryny bereniň bilen bolany. Şoň üçin bular näme edýär? Bir ýaş oglan tutýarlar. Ine şu şeraýlar bar-a, edil şoraýalyk. Şolaň döwürde şu edil şoraýalyk. Bir galypdan çykan ýaly. Yaman täsin bolýan zatlara seredim. We şo wepaň ýerini anyklaýar, aňryga metriýe. Ondan Türkiýe döwletine de anyk maglumat gelýär. Plan adresde, plan öýde diýe. Türkiýedäki adamlar olara ýalaky jikmejik maglumat bolsa, bäli. Ondan bu hatyň ananlarjylygy has güýçli bolýar. Soň wepaň ýanyna barýarlar. Wepa aýdýarlar, şolar ýalyk ýagdaý. Wepa aýdýar gurrun ýok diýe. Nirek gitmelim bolsa men gidýän diýe. Ýör diýe. Wepany özüňiz bilýäňiz şolar ýalyk gidýär. Wepa. Wepany bir gece welaýatyň merkezinde saklaýarlar. Onun ýerinde tutulýar. 10 küsünde wepany ýyzyna öýüne getirýärler. Ýuwunyp ardyna ýaly. Onuň öz ýany bilen gerek ýarak zatlaryny alyp inne umukly köp günne bir ýerde saklanmaly bolanyny ýanyna alynmaly gerek zatlarynyň hemmesini alyp getirýärler wepany öýüne. Şo taýda wepa aýdyp ýetişýär. Pursatdan peýdalanyp aýdyp ýetişýär. Ýöne o taý töweregiňdekiler onu bir gysyp nemetip baranokdy diýär-de, ýaman töweregiňdekiler adamçylykly çemeleşýärdi diýär. Şonna aýtdy diýär. 3 tane adamyň haýsam bolsa birini tapjak bolypdyr. Çemenöre Azat Haýtbaýew ýa men owadaşym Döwletbaýew. Ýöne ilki bilen döwleti diýipdir. Soň eýlekiler ýa hemmeni tapawdy ýok. Eliňizden geleni gaýrama. Aýdyň hemme hakykatlary ina şolar ýalyk boldy. Men bir kanun hiçili ýagdaýym ýok. Eden etmişim günäm, jenaýatym hiç tadym ýok. Durşu bilen tökme. Men olar üçin hop awanlaryan tarapym hakykatlary bilmeň. Hakykatyň tarapynda durmaň. Şeý diýe, gidýär. Ak gidýärler mene. Wepany şu gün ýer bilen Ankara alyp gitdiler. Inni bir çeşmeden aýdylýan gurrun wepany göç edarasynyň migrasiýa gullugynyň şol deportasiýa merkezleri zatlary ýa-da wagtlança göz astynda tutulýan ýerler şolara ýalyk ýerlere eltip şo taýda saklarlar diýilýän variant bar. Beýleki variantdan olara ýalyk hat gelen bolsa çaklama. Olara ýalyk hat gelen bolsa gönümel konsulluga äkiderler. İlçikana eltip tavşyrarlar diýip. Ananatym gelen o aslynda. Sebäbi näçe diktatorlyga ýarlyklyk edýän bolsalaram, diktatura bilen bile biňe edýän bolsalaram, näçe adam satýan bolsalaram, edil bular ýalyky
resmi prosedurany ýerine ýetirmän wepa çopany eltip jelladyň eline taşaýarlarynka Türkmenistanyň Ankaradaky ilçiganatynyň konsulluk bölümine. Şondan men halkara guramalara ýazdym, haýyş etdim, şeýle gurrun wa şeýle diýerler. Şoň üçin gaýrat ediň. Tiz wagtda şol işiň uğruna çykalyň, kömek ediň. Adada ýetişmedik, ýöne wepa ýetişip bilýär. Şoň üçin gaýrat ediň. Wepany men tanaýan diýip özüm men goňşowamdan bolsun bolmasyn. Ora näme goňşowamdan, azat näme goňşowamdan. Ýok tesbir ýazýanlar bar da şoň üçin. Öz owatyşyň çeýlegi. Ýok, hakykat üçin adyny zadyny bilmeýän adamlar gatnaşyp, habarlaşyp, maslahatlaşyp hereket edip gören adamlar hiç hakykatdan bilenmok, nireligini biljegem bolmak, biljek gelim, geregem-de. Hawa ýöne hakykatyň hatyrasyna özüni orta atýan watandaşlaryň arkasynda durmaly. Eger durmasaňyz, Türkiýedekiler siz gidip başlaýaňyz ýekän sizi toparlaýan ýagdaýda iýerýärler. Inadar edin. Ştaýda bu suratda görýärmi? Elinden tutup otyr. Diýmek bir zada boyun etjek bolýar. Bir zada düşünýär, arjak bolup otyr ony. Indi pikir etip görün. Türkiýe näme etjek bolýar? Türkmenistanyň ilatynyň ýarfyndan, umumy ilatynyň ýarfyndan köp bölegi %70'i daşary ýurtda bolsa, şoň 50 daşary ýurtdaky %70'i şo 70%-iň 50%-i Türkiýede. Galan 20%-i beýleki ýurtlara darman. Indi siz pikir etip görüň, Türkiýanyň elinde nähili kozur, nähili kart we nähili güýç bar. Türkiýe şonu Türkiýedäki hökümet şonu ulanjak bolýar. Türkiýe diýmän, Türkiýe diýen döwlet bolýar. Hökümet, Türkiýanyň häzirki hökümeti. Portopar diktator getirip biz Turan urýas, Türk döwletleriniň birligini, geňeşini, nämetini gurýar. Aha, diktatorlar bilen şu zady edip bolýarmy? Siz diktatorlar klubyny gurýaňyz, ýöne ady başga. Edil şu daşary ýurtlardan Türkmenistanyň watandaşlaryň hakykaty üýtgedip, ýalanlary hakykat ýaly etip görkezjek bolşýaly. Siz hem öz diktatorlaryň özara biznes klubynyň adyna näme diýäňiz? Halkyň gulagyny gowy nemesin, eşdilsin. Türk döwletleriniň geňeşi. Bolýar da. Inha mehribanda onlar. Wepa bilen maglanşykly maglumat şundan ibaret. Wepa Ural Muhammedow bilýäňiz, Türkiýedäki şol Türkmenistandaky diktatorlyk rejimiň öz watandaşlaryna eýe çykman, şolary harlaýşy, şolary taşlaýşy bilen baglanşykly daşary ýurtlardaky watandaşlarymyzyň arasynda başlanan tolgunçluklara öňaşylyk eden oglanlardan wepa. Ýok, wepa pul alyp şeýtdi, beýtdi. Pul meselesini kim açýan bolsa, pul meselesi bilen diýen bolsa, şoň özüne de hükmandyr atmadyr. Biljekler, wagt gelende hemme zat açasan bolur. Ýöne wepa, oraz, azat we käbiriniň ady belli däl ýöne hakykatyň tarapyndan bolan hakyky aktivistler, hakyky watanyň, halkyň oğul gyzlary.
Şolar siziň üçin özüni ortakdy. Indi şolara ýygy çykmaly, arka çykmaly wagty geldi. Wepaň biz alyp çykjak bolarys. Kimiň nirde, nähili tanyşy, bilişi, bag bolsa. Wepa Ankara'ya gidildi şu nirde. Göç edarasynyň wagtlaýynça göz astynda saklanýan nirde nähili ýeri bar bolsa, şo taýda diýip umyt edýän. Sebäbi alnandan soň telefon hemme zat arabalaş kesildi. Ýöne aýdypdyr. Bir pursat tapsam, birden elime pursat geçse, birine naýyş edip, nirdidigimi bildiren, nähili zatlaň bolanyny hökman habar eder size. Sizem ony halkara guramalara döwlete ýetiriň diýipdir. Häzir araşyk kesildi. Ýöne edil aýdyşmaýaly. Şu prosedura boýunça Wepa çopon häzir Ankara'ya gidildi. Göç edarasy Ankara'daky migrasiýa gullugyna ýüz tutulan wagty hökman bir neme bolar. Bizem nesip bolsa, indi seret bärde esasy oýunlar bar. Bul işleň bil katlaýyn edilýänliginiň iň esasy subutnamasy näme bilýärmi? Mekrowanda onlar. Resmi iş günleriniň daşyny edýärler. Bütün proseduralar resmi iş günleriniň daşyny edilýär. İş günü edilse, halkara uramadan ýa bir täsirli bir ýerden jaň gelip bilýär. Olar şoň öňüni almak üçin şular ýalaky. Şondan gaçyp 6-njy wagtyr güni gawat getirýärler. Inhara. Şoň üçin biz netip bolsa halkara uramalar bilen araşyk geçdik. Ýöne oň daşyndan öz aklawçy adwokat, dostlarymyz, tanyşlarymyz hemmesinden haýyş eder. Baky edil häzir görmeýän, diňlemeýän bolsaň, görüp diňleýän wagty gaýrat et. Senem öz tanyş bilişlerini herekete geçir. Wepa çopon Ankara'da göç edarasy genel müdürligi mundan habardar. Wepany Türkmenistana iýerdirmäliň. Wepaň hiç ili Türkiýede kynçylygy, problemasy ýok. Şonu bildiňiz bolýar. Indi tetbirlere geçýän. Şu taýda bir samsyjak biri bir zat ýazypdyr. Zloy kaktus diye adının belli niyeti. Sana diye sen diye utançlı olmalı ýagdaýyň diye çese skinu ignoriro. Men bilemem çese diýäniň kim näme diýip bolýar. Türkmençe näme bilýärmi? Görle bilýärmi ýa? Ignore diýänem etdi diye. Şol taşlandan soň sen ignore edip başladyň diye. Gelliye bile efir edelliye. Bu diye men niye orada konýan. Şol arada nemeden bolýar. Götünde türsüsi ýok. Ondan näçe? Götü külüsinde göwünü kapdaganda. Wajyp meseleler barka. Näme üçin siz ýaly zyňynlary, oýnatgylary, adam satýanlary, itiňiz biýseňde bolmaýanlary ekrana çykaryp wagtymyzy, gyzyldan gymmatly wagtymyzy öldüreli. Tokmak Wepany intek Türkmenistana gitmedik bolsalar onu çykaryp bolara. Gitmedik bolsalar bolar. Ýöne edil azat ýaly. Azat bilen 19-na ýitdi aragatnaş kesip 19-na gürleşdik azat bilen. Gürleşdik 19-na 20-si, 21-i, 22-si. 3 güniň içinde gitdi ýaly. Şolar ýaly bolmasyn diýip häzir
öwran üstüne basyp şuna mysal görkezip ina azady etdiler. Ýok, Türkiýe, Rossiýa däle. Nirden bilýär? Has beter däligini nirden bilýär? Näçe wagtdan näre aýdylyp gelýär? Türkiýedäki Türkmenistanlara satmak üçin her hili oýunlar edilýär. Öňünden uje proýekt demeden taýyn bu çykýanlar diňe oýnatgy bular bugün näertir ýok. Bulan kökü ýok, hiç zady ýok. Peşmek ýaly. Geçmişem ýok, geljegim ýok bulan. Şey diýdik. Hani göreli ne tip boldy. Liberté salam. Ramazan juma. Döwlet inni ähli hakykatlar ýüze çykmana başlady. Ondan başga da bugün Garajoglan hem gaty gowy bir faktlara esaslanyp efir etdi. Awa efiri näme goýdyk ýöne men Garajoglanyň efirine seredi bilmedim. Sebäbi pan ýanlaklar bilen gürleşip oturdum. Şoň üçin hem pan ýanlaklar bilen gürleşýän şol watyň özünde de başga adamlar bilen gürleşýän, olar soraýa, olaň sorany olara getiren gönümel çatyp bolanok. Şoň üçin men arada durup şeýdi. Habarlaşmaly boldy. Liberty wepa hakyna aýtmaly bolsa, syýasata goşulmasa da adaty düzgün tertip bozmakdan, kanuny bozmakdan içeri alardylar. Özüm ýüzbe-ýüz gürleşip görenim üçin şeýle netije çykardym diýe. Liberty ýöne hakykatyň hatyrasyna aýtmaly zat. Wepanyň YouTube çykyşlary köp adamyň oýanmagyny uly peýda etdi. Gürrüňsiz ruhuny allardy adamlar. Hatda şoň başlaýşyny men halam okdum. Arapça gürläp başlaýan zat diýip ýöne şonda da her kimiň öz garaşy. Şol başlaýşyndanam ýola çykyp bu waka bitdiler. Allah Taala Arapça gürlemeseňem düşünýär, türkmence gürleseňem düşünýär. Ramazan juma siziň düýünkü çykyşyňyzda men dekabryň 25-sine çenli gaty erbet oýunlar bolar diýip Rozoway aga halkymyza çykyşyňyzda hem diýe. Dekabryň 25-sine çenli gaty erbet oýunlar bolar diýip Rozoway aga halkymyza duýduryp daldy. Ay şonda da ananasyň gelen okda kıyın ananmak. Ramazan ine hakyky gerçekler inni dogry bolup çykyp başlady. Duýduruşlar inni ýoş-ýoş proýektler ýoş-ýoş öz netijesini bermäge başlady. Türkmenow döwletaňa Şatlyk Şyhyhow ol YouTube kanalyna aýtdy. Ilki Isakow soň wepa on soň Oraz ýyryndan ýeterni gürläpdi diýme. 10 aýdan sözünde howpyň bardygy dogry eken o agam. Anana aýagam diýe. Biljekler. Şatlygym zakal boýunça gürleýärmi ýa öňünden duýduruş berýärmi? Şol Şatlyk Şyhyhow duýduran bolmaly. Ýa garaşyň ýygyňyzdan ýetýärni diýen duýduran bolmaly, emma şoň aýdanyna gaty ulumany we başda üns bermändim, inni üns berdim agam şol şatlygyň aýdany sen ekenini. Eger şatlyk şonu duýduruş hökmünde aýdan bolsa, ömür uzak bolsun. Liberty eger wepany bir ýarym ýyl öň tutan bolsalar, köpçülikiň protestleri gurnalardy. Ýöne şu wagt iň köp 20-30 adam çykar. Lapkeşlik we biperwaýlygy ýeňip bilemzok häzirlikçe diýip.
Türkmenow. Ýöne şol şatlyň sözleri üns berseň, her bir aktivist oppozisioner hakda onuň aýdan adamlara ýyly-ýylyna ýitip başladylar döwlet diýmek duýduruş berýär. Seretaply bolmaly, äge bolmaly, häzir bolmaly. Liberty öňümizde iň uly iki iş we doganlar. Birinji, rejimiň tutdurýan adamlaryny halat etmek üçin hukuk goraýjy guramalar, toparlary gorlamak. Gaty dogry. İkinji näme? Tokmak. Döwletdaga şol azadyň aýdan merdan diýen oglany barada jurnalist rasledowaniýasyny geçirip biler ýaly adam tapdyňyzmy? Şol azadyň aýdan maglumatlary şol adam bilen baglanşykly dogrumy diýip sorady. Ýa-şal terden Türkmenistan dogry diýdiler. Mundan soň näme? Barlajak. O zatlar barlamaga wagt barmy? Bu işimiz başymyzdan aldyk, oglum azadyň nemeleri bilen. Inem öpa. Siz pikir edýäňiz şolar ýalakay. Diňe aýdylýan, görülýän elbetde siz näme görkezse şonu görýäňiz, näme aýdylsa şonu bilýäňiz. Ýöne ekranyň arkasynda, perdeň arkasynda biziň durmuşymyzda, biziň töweregimizde we şu iş bilen baglanşykly, hakykat üçin göreşýän, çykyş edýän adamlar bilen baglanşykly. Gaty köp zatlar bolupdyr, elgenç zatlar bolupdyr. Men iki gece ýatmadym. Ýöne şonda da düýni efir etdim. Düýni içili ýagdaýym ýokdy. Efir etdim. 2 gece nowat tutup çykdym. Gaty hoply ýagdaýym vardy. Ýöne aýtsaň, ýok reyting, ýok PR, şu bu kelle işlenok sebäbi. Sebäbi özleri şonu diýen adamlaryň özleri şoň üçin edi. Hakykaty, maglumaty gizläp adam pita etmäge näme gerek bar? Ahmet Amani berekella döwlete gaýrat ediň, şularyň ýzyndan duruň, näme etmeli bolsa da gaýrat et, ýzyna düşün, gaýrat ediň. Eden gowluňyz Allahdan gaýdar, hak sizi gowy tanaýa, sylaýa, agam siz gaýrat ediň. Sadece ol, ine şo wepaň ýannaklaram aýdýar, şular ýalakay. Allahdan bizden bolmasa da Allahdan gaýdar. Men diýdim, lap geç bolma. Biz 94-nji ýylyň Nowruz gününden bäri göreşiň içinde herhili derejede, herhili nemede köp dağdy gördük, geçirdik. Ýöne döwlet teleradio guramasyny işleýän döwrümizde, Azatlyk radiosyny işleýän döwrümizde öňünde, şolaň öňünde, soňunde, arasynda, nirsinden bolsa bolsun tanaýan adamlar bilýändir. Biz hiç ýyly aňyrsynda, bärsinde seretme. Ýa-da şundan bir bize bir zat galar ýa galmaz, şular biziň gadrymyzy biler, şular bizi hezmet, hormat ederdi. Hiç wagt adamlara şoň üçin kömek etmedik. Şu wadeçenli adamlara eden ýagşylyklarymyz, sowaplarymyz, ýyňnan bonuslarymyz bizi köp belaweterden halas etdi. Çemenjik ýazýar. Näme diýär? Sen niýe öz iniňi diýä tutturup goýberdiň diýär Türkiýede. Çemenjik, men Türkiýedäki gören zulmumyň milyonuna birini sen gören bolsaň, şu wagt tualetden turup bilmeýän adam bolardy. Sen diliň bar, başgalardan ýok. Şol iki, näme meşin? Men agam mahkama şeýnik bilen interwýu edip durum, şoň kanalyna çykyp durum, bilenmok näme bolupdyr. Şoň bilen näme edip berdi. Sen kimler bilen oýnadýan? Aýtdym men. Sen kimler bilen oýnadýan? Seni giç tanadyk. Wah.
Atyk iş tanıdık. İnim bilen malaşykly men hemme zat etdim. Men aýtdym. İnimi maňa garşy şantaj edip ulandylar diýdi. Bir ýerlen köp pagat elinde halkara guraman goragy bar. Kanada gitmelilen hatamma hemme zady kabul edildi, hemme zady düzük. Şonda da şonu tutsaglykda saklap, urup, ýenjip aýtşy agan azatlygy taşlasyn. Opozisiýany syýasaty taşlasyn, ýitirim bolsun, ýok bolsun, şol işe taşlasyn. Azatlyk radiosyny işlämeli düşünem, adamyz Amerikan agenti. Amerikan agenti bolan bolsa, ayakda durkaňyz türsüksiz galanyňyzy bilmezdiňiz. Biz agent bolsak. Baka aýtdy, bu agent diýenden agyma gelen agent. Siz agent bolmadiňizmi? Adamlar. İkinci diýeli berdi dowam edýär. Her kimiň şahsy goragy 1-2 ýyl boldy. İnternet näme? Anonimlik näme? Her kim ağza känne başy çykýamka diýär. Ana. Häzir bolmaly. Gaty häzir bolmaly. Inni şol Farhat Taýyň güldüren bir nemesi bar. Videosy. Şol Rodway meni zady özüni tans etdir. Ondan o programman bilýär, ol 3-nji topar programmalar diýilýär. O programmalar ulansoň sen bütün ulanan enjamyňdaky şahsy maglumatlaryň hemme zadyny kopýalap, özüne alyp, ondan soň saňa şol ýaly video ýa fotograf, surat taýýarlamaga saňa öz hyzmatyny ödürler. Ýöne şo hyzmatyny öwezine sen şahsy maglumatlaryny ogurlaýar. Imo programmasy duruşy bilen sen hemme şahsy maglumatlaryny istenlik adamlar bilen paýlaşýar. WhatsApp'am hopsuz. Şoň üçin Skype häzir iň anamdarragy. Şondan başga ýerlerde bolar bolgusuz gürrüňler etmeň haýyş. Ondan mundan eşden zadyňyzam gıýbat gepeden gepçi däldi, gepi gezdiren gepçi diýär. Şoň üçin siz bilen gowa bir oturuşykda ýa-da bir ýerde gürläp oturýarsyňyz. Töwreňizde adamlar kimler bilen tirkeşýär, kimler bilen neme diýär. Käbir watandaşlarymyz bar. Geňrek, täsinrek bir zat eşitse, derrew şonu telefon alýar-da, bir grupda oturan bolsa ýa bir ýerde şonu ýazyp goýberýär. Özü köp zady bilýär, zat diýdirjek bolup. Şeýdi. Özüni görkezjek bolup. Artykmaz. Kurtoy şular ýaly. Diýdirjek. O bilenok, o maglumaty ýazýan, zyňýan, orta goýan ýerine näil şagallar bar. Näil adam satýanlar bar. Şoň üçin satylşyk diýilende şunu pikir etmeň. Satylşyk diýilende bir adam gönümeli satman biler. Ýöne meselem häki şol wepa meselesinde. Wepaň öýüne öwrenýär zat etdi, dogry dälmi? Belki oň niýeti ýokdur, satmak niýeti ýokdur. Ýöne ol gördü wepaň öz öýü, hojalygy, fermasy, osy, bosy, gowy zat ýaşap ýörüp wepa. Bir tarapdan öz hojalygyna kömek edýär, bir tarapdan da goňşy bolanlaryň hojalyklaryna kömek edýär. Şol ýany goňy edip gördümmi? Onuň bulan gitdi. Türkmenistanyň eýlede beýlede gürledi, wepaýna plan ýerde şeýle wepa beýle. Bolly, wepaň ýerini anykladylar. Näde anykladylar? Jansyz tutdularmy? Şu ýörüte bir agent tutdularmy, şuwulçy tutdularmy? Ýörüte adam ýemerdilermi wepaň ýanyna ýok. Wepaň ýanyna işlek aýdanlardan biri. Ýöne şeýle
Belki oňam bir erwet niýeti ýokdy. Ýöne gürläp goýberdi. Ina we paşa ile ýaşaýa eýle meýle. Şap. Anykladylar, hemme zadyny taýýarladylar. Hemme kişiň ýerleri, hemme zatlar anyklandy. Proýektler tapgyr etap durmuşa geçip gidip otur. Şu YouTube'da çıkış edýän adamlaryň mimikalaryna, beden diline, gürleýän zatlaryna üns berin. Aslında şolar zakaz boýunça çıkış etselerem, häl bir watandaşymyz aýtdy, şat aýdypdy diýip. Edil şol şatlyň aýdýan zatlary ýaly şolaň aýdýanlarynyň duýduruş hökmünde köp zady ugranyp bolýar. Şolaň çıkış edip oturka, şolary şeýle çıkış etmäge, ýalanyň tarapyndan, provokasiýaň tarapyndan, Türkmenistanyna ganyň öküşüklük taýýarlamagy, adamlary öýjükdirmegiň planlary üçin geljekdäki ädimlerini çaklasa bolýar. Bu awtomatika ýagdaýda bolýar. Eger siz köp ýyllap şu zatlaryň içinde gezip görän bolsaňyz, köp tatyrşyklary, köp sokuşlukları görän bolsaňyz, sizde awtomatik reaksiýa, awtomatik neme döreýär sizde. Şoň üçin häzir bolun. Liberty. Aslında diktaturanyň güýjüni inni duýup başladyk. Ine beýdiseňem diktaturany niýe reklam edýär. Siz diktatora söwüňiz ýokdy. Diktatura söwýän diýip diktatura söwgen bolýan siziň watandaşlaryňyzyň, kezzaplaryňyzyň diktaturan biznesmenlerinden sponsorluk hökmünde pul alýanny bilmeýänler söýdýär. Hemmesini bilýär. Hemmesi bilinýär. Tolgunçuklar başlanandan bäri toparlary içinden dagadyp innem ýeke alyp başladylar. Ine hakyky şu bolýan proýektleri, operasiýalary diktaturiýanyň operasiýasyny düşündirýär. Diňe gurumaçylyk bilen virtualny, realny garşylyk berip bolýar diýär. Gurumaçylyk bilen hakykat. Gurumaçylyk ýok bolsa, hakykat ýok bolsa, diňe ýalan gurrun bolsa. Türkmen bolýar, agam hoş sag bolun, ömrüňiz uzak bolsun, hemmemiziň ömrümiz uzak bolsun. Janyňyz sag, hemmemiziň janymyz sag bolsun. Özüňizi gowy seredin, hiç gaçanam oýnatgylan propaganda hereketlerine duçar bolmaň. Ot welasyndan, suw welasyndan, görünen görünmezlerden gorasyn diýär. Hemmemiz gorasyn. Hakykatyň tarapynda bolan. Ahmet Amani Döwletaga Burmut Waltyň alaýaly ýene-de şol imo, Telegram, WhatsApp, interneti aragatnaşyklaryň iň içinde haýsy anamdar ulanmagy 100% hatarsyz haýsy diýe Skype. Skype'ın ýene bir gowy tarapy bar. Skype iň boluzujy, iň haýal internetde de işläp dur Skype. Skype'ın şo tarapy bar. Skype'y reklam etmeýänleriniň sebäbi Skype'y diňläp bolanok. Skype'da adamlary ýydarlap, adamlary näme etjegini özüne aýtdyryp ýa-da mundan soňky etjek zatlaryny öňünden bilip bolanok. Ýydarlamasaň açyk däl Skype. TikTok mesela. TikTok'ta häzir nemeleň aň togurluklarynyň polisiýaň,
ya diktatorluk rejimlerinin hemmesinin işi antatlaşdy. Näme üçin? Şu sosyal medyalar, şu hyzmatlar bilgeçliğin el yeterlidirli. Köp adam ýöne internet Hasan tuvalete diýä, näme diýä, nire barýa, hemme zat öňünden görkezip otur. Janyny günümelli. Teretin hemen näme diýä. Şoňa görä-de taýynyňy görmeň bilen hatabyň bir zadyň baý bolsa diýä. Gynan tapda. Telegram'ın olar ýalaky hopsuz däl. Liberty diýä likbez likvidasiýa bez gramatnosty orsça gyzgaldyrany sowuslyga garşy görüş şoňa ýön serip paralel şol urgatyň özüne bilelikde edilmeli işleri unutýas öýdýändiýe gaty dogry şol. Gaty dogry. Gowşadyk. Gowşadyk. Rasla bilýär. Orta hakykatyndan gowşadyk. Biz gowşanymyz üçin inhaşy şergaýlar, adam satýanlar, oýunjaklar, oýnatgylar çykyp arkay. Şol ýaly. Onu ýene urdatdy. Hakykatdan biz belli bir ýaşa ýetenmiz üçin akylymyz barga goýulşy. Öňki ýaşlyk döwri bolsa, onda da Türkiýe ýaly öňe ösen ýerimizde bir şol ýalaky orta çykyp adam satýan, adam satmak, halky öjükdirmek, halky odatmak, halky talamak, hal aňyrdan ýurdun içinden ogurlap talak gaýdan pullary şo taýdaky öz haram şaýkasynyň awraý bilen gomparjak, paňlajak bolan bolsady bilenmok näme derdik? Gömerdik. Şo wagtky ýagdaýda. Ýöne häzir geçirimli diýär. Näme üçin? Bize has köp bonus gerek. Sowap gerek. Has köp watandaşymyzy alyp çykmak üçin. Has köp fursatlarda şo awtomatik ýagdaýda şol sen ýyňnan durmuşdan ýagşylyk gowul edip ýyňnan bonuslan awtomatik ýagdaýda şo işleri çözmäge kömek edýär. Siz pikir edýäňiz, hawa halkara guramalar kömek edýär. Tanış bilişler zatlar kömek edýär. Ýöne şu zatlar nädip gazanylýar, nädip şu meýdana gelýär? Sowaplar bilen edýän ýagşylyk bilen, ýagşy işiň, ýagşy pikirleň bilen aňyňa bolgusyz zat getirmezligim ullokan sowap, ullokan iş. Sen положительный nemen bolýar? Magnetli meýdança. Şoň üçin ýagşylyk hemişe ýagşylygy çekýär. Ýamanlygyň ýamanlygy çekýär. Şoň üçin pis-pisi tapar supeti diýilen şondan. Aýdýanyň gaty dogry. Liberty köp frontly görüşmeli. Meýdançada hem aň düşünjäni ösdürmek, nadanyň täsirini aýyrmak, hem diktaturany ýagdyrmak, owurluklara, kanunsuzlyga garşy görüşmek diýe. Liberty aýdýanyň gaty dogry. Gaty dogry. Merhaban doganlar. Bugünkü efirimiz sizin üçin, Türkiýe üçin gaty giç boldy. Bizim üçin hem giç boldy aslında. Şoň üçin inni mundan soň näme etmeli? Şoň bilen jemläniň şoňky efiri kimin şu temada aýtjak goýjak zady bar bolsa da ýazsyn. Libertyň aýdýanlaryny men ýüzde gollaýan. İşi bilen adamyň, ýagdaýy düşünýän adamyň ýazýan zatlary sadece bol.
Ýene dowam edýän liberty ömrüň uzak bolsun. Meselem watandaşlary oýandyrmak üçin edilýän işleri artdyrmaly, köpertmeli, ýaýmanlatdyrmaly. Dogry. Men soňçy şoň üçin aýplaşmam. Hemme zat bir adamdan garaşmaly ýöne. Her kimiň hemme işe ýetişmegi mümkin. Şoň üçin ýerlerden gollan, gaýrat edin. Bir adam bilen 10, 50, 60 adam bilen çözülen meseleden şoň üçin gaýrat edip her kim ýerli ýerden başardygyndan gollasyn. Hiç zat edip bilmeseňiz şu hakykatlary ýaýradyn, gollan. Häzir men nimede hatpam şoňa seredýän. Kanalyň poçtasyny şoňa görä size näme etjek. Edil häzir hiç zat ýok. Liberty biz düýbünden togtatdyk diýen ýaly şu wagt oýanyş prosesini gaty dogry. Sebäbi ünsiz olmagy üçin, halka ağlamak üçin, Türkmenistany gana çaýkamak üçin edilýän işleň, provokasiýalaryň arkasynda gaty uly işler bar. Ummansız pul bar. Limit ýok ol pullarda. Şoň üçin olar isleýän adamyny isleýän ýurdundan alyp isleýän görünüşine sokup bilýärler. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Bu gorkulmak diýmekden, çekinmek diýmekden. Libertyň aýdyrşýaly has aktiw, has ykjam göreşmek. Bolýan liberty başlaly. Gollan gollaw beriň, sizem gatnaşyň bile başlaly. Haýyş ullakan haýyş gaty dogry aýdýan. Ýene bir gezek getirýän biz düýbünden togtatdyk diýen ýaly şu wagt oýanyş prosesini halky ruhlandyrmaly, halkyň ruhuny götermeli. Biz halk bolup bir zat edibilýär. Ýeke biz hiç zat edibilýär. Oğuzhan oğullaryna her kimiň özüne göwüň etdi. Şoň üçin her kim öz başyna Oğuzhan her kimiň näçe göwüniň etdiği täsin özüne ýöne agdy birlikde bilelişip hereket eden wagty edýän işiň müdümi bolýanyny köp wagta çekýäniňi subut etmek üçin hersine bir ok berýär. Döwüşlük diýe döwýär. İkok berýär. Tä döwülip bilmejek näme gelýänçe berýär oklar paly. Soň döwüp bilen oklar. Indi düşünüňizmi diýe. Bu düşünür ýaşaýdy. Edil şolar ýaly. Eger biz bir bolsak, jeýis bolsak, agdy bir bolsak, biz hiç kim döwüp bilmeýär. Şu prinsip bilen men Murat Gurbanow bilen düşünýüşdim. Şu prinsip bilen. Agdy bir bolmak üçin. Men ýene düşmanlar Murat Gurbanow. Näme üçin? Ala böyle. Hem bir topar nemeler baka Murat Gurbanow bilen düşünýüşdim. Sebäbi näme de bolsa Murat Gurbanow bilen düşünýüp bolýar. Halama. Minusy bar, şusy bar, onsy bar, mansy bar. Näme bolsa bolsun. Her kim her zat diýip biler. Her kimiň öz düşünjesi bar. Ýöne sizem Murat Gurbanow bilen oturup yüz görüşen wagtyňyz öz durmuş tejribeňize, akylyňyza görä sizem bir baha berersiňiz. Murat Gurbanow kim bilen deňeşdirmeli?
meydançada kimi görýän bolsaňyz şolar bilen deňeşdirmeli. Murat Gurbanowy deňeşdirjek bolsaň iň idealyny birini tapyp deňeşdirmeli. Meýdandakylar bilen deňeşdirmeli. Şo meýdandakylar bilen deňeşdirende Murat Gurbanow ýaly bir salam telige yer goýup düşünşip boljak başga adam ýok. Murat Gurbanow minuslary bar, men ýok diýemmi? Şoň üçin Murat Gurbanow bilen biz düşünşdik. Agdybirlik üçin, agdybirlikde bile hereket edenin ýörelgämiz hemme adamyz hakykat bolsun diýip. Hakykatyň tarapynda bolan kim bolsa bolaýsyn, şoň bilen biz mehriban dolanlar. Murat Gurbanow ýa başga kim bolly hakykat üçin bizi hakykat üçin, diňe hakykat. Yalan propaganda, yalan gurrun, yalan habar ýok. Diňe hakykat diýse kim bolsa bolaýsyn. Ýöne kim bolsa bolaýsyn diýemde de şutaýdan ýaý skopkany açja, ady bille adam satýanlar bar. Makky maşenlik, ýöregşenay, onuň ol soňky çykanlar, o taýdaklar, bu taýdaklar, şaýkalar bular bilen. Men şuňdan ýa. Murat Gurbanow ýaly adamlaryň töweregini näçe köp gowy adamlar üýşi berse, golla berse, Murat Gurbanow öz nemelerini düzeltýär. Men şeýle pikir edýän. Şeýle umyt edýän, tama edýän. Biri, 2 günden bäri ýa-da Murat Gurbanow bilen näme üçin şeýitdiň eýlebe. Şoňa düşünýär bolsun diýdim. Olam diýik közi däl bir näçe adam bolup nemeden soň hem diýdim size düşündürän, hem diýdim kanalla seredýänlere kellesiniň bir ýerine soraw alamaty galanda deden ba bolsa şolar üçin liberty dogry her kimiň eklenje işi bar ýöne geljeğimiz üçin biziň pardymyz gaty dogry. Gurrunsyz geljeğiň ýok bolandan soň sen şuňky güni halat etmeň, şuňky güni bardad edip geçirmeň. Haladasyna häzir gynanýan şeýle-de ertiriň haladasy ýok, şuňky güniň haladasy. Ertiri düşünüp bilmejek ýagdaýa getirdiler. Ýöne şonda da Allah Taala adamlary gaty ukuyply edip yaradan. Biz şu ukuyplarymyzy ulanaly. Agdy bir bolsak, agdy birlikde jewitleşip bereket etsek, ola tutmak ekeni adat ýaly, wepa ýaly, orad ýaly, özüň orta atýanlar. Şolara garşy ýöne boş gurrun emedi bilmeýärler. Şolar ýaly. Sebäbi olar nämäni duýar? Bu şagallar, götü gowşaklar nämäni duýar bilýärmi? Haçanda hakykatyň tarapyndaky adamlar agdy bir bolup, güýçli, magnitli meýdança döreden magty şonu bular gowdy ýa. Bular güýjü çokunýan adamlar, adamçyklar, mahluklar bolan soň güýjü duýan magty derre bular goýrugyny gysýar. Şoň üçin güýjümizi görkezeliň. Indi boldy. Libertyňe maýly şeýle. Boldy gowşadyk. Emosiýalarymyz bilen hereket etdik. Käwat özümizi gyra çekdik. Ýöne inni mundan soň dursak, mundan soň gyra çekildik, mundan soň gowşadyk. Gaýdyp, birleşip, agdy birlikde hereket edip bolmajak ýagdaýa düşürýärler bizi şoňa. Şoň üçin iň soňky şansyňyz mehriban bolmaly. Hakykat üçin, arnamyz üçin, geljekde çağalaryň, aklyklaryň, çoguklaryň namasyny şu haramzadalar kipine görä basgalamaz ýaly. Halallyk esasly, hakykat esasly bir rejimde, kada kanunyň gowy
durmuşda, geljekde ýaşamak isleýäňizmi? Çagalaňyz adyňyzy ýaşasyn isleýäňizmi? Türkiýede ýa ähli maşgala agdalaryny getirip ýaşap berenler bar. Durmuşy hemme zady gowy. Ýöne siz bilimli bolup taýrasaňyz Türkiýede, men Türkiýede bulandy. Özümden mysal bereyim. Ulandy. Türkiýede ulandy. Karyeram Türkiýede diýim. Türkiýeň köp raýatlarynyň edip bilmeýän, baryp bilmeýän ýerlerine bardym, etdim. Karyeram zadym hemme. Awa Türkiýe döwletiniň özem Türkmen döwleti, Türkmenler guran. O Farhat Samsyk Atatürk'e de dil ýetirdim näme çykyşynda. Men kendim ünswer bilmedim. Eger şolar ýaly bolsa, seni epleýärler. Türkiýede. Teretdedir. Ahmet Amany 100 sany mert baş bolmaly. Topar bölüm hersi 10-12 adam toplanmaly şeýdip müň bolmaly, soň meýdana girmeli. Men pikirim agam. Dogry. İkinci sort adam bolup ýat ýurtda gezip ýaşap ýörsek geljeğimiz ýok. Ýa gaýtjak bolan zadym şu. İkinji sort. Adaty watandaşlar bilen söhbetdeş bolamda açaçan duýup bolýa hökümete garşylygyny, närahalygyny, esasy zat dogry maksat goýmak we jemlemek. Gaty dogry. Allah Taala pursat berýär. Dogry maksat, dogry metodlar bilen pursatdan peýdalanyň diýip. Watandaşda da hakykatdan ham umtylyş bar. Erkinlige, eşretli gowy durmuşa umtylyş bar. Bolmajak zat däl, o kyn zat däl. Ýöne şu umtylyşy boluwsuz tarapa öwürjek bolýan. Watandaşyň gözüni gorkuzjak bolýan. Gowluga umtylýan watandaşyň gözüni gorkuzjak bolýan, sustuny basjak bolýan. Iňardan bir boluwsuz zatlar bilen büýmejek bolýan oýnatgylar bar. Bular hem bolmaly. Bular bolmasa tejribe gazanp bolan. Bular bolmaly. Ýöne oýnatga özüň oýnatmaly. Iň erbet maskaraçylyk şol. Oýnatga özüň oýnatsaň, şo erbet maskaraçylyk şol. Mertebesizlik. Mehriban onlar her kim ýerlerden hakykat üçin çykyş etmäge başlasyn. Iň uly golluk, iň uly kömek wepa ýarlary biz birden edip alyp çykar. Ýöne esasy görüş. Watany şu ogrulardan, jümlelerden, jenaýetkarlardan we häzirki möhledi dolan, häzirki haramdag diktatorlygyndan soň şolar wagtyň özünde Serdar diktatorlygyna ýa-da o alternatif bolup biläjek diktatorlarda wezipe alsam, şo taýlardan peýda görsem diýip hasap edip halkyň aňyny golaşdyrjak bolýan. Halky allatýan, halky gan nöküşlügi ölçükdirýänlerden äge bolun. Şolara we diktatora garşy iň täsirli görüş, iň aýlanç zarba hakykat aýtmak. Hakykat aýdym, hakykatyň tarapynda çykyş edin. Gollan hakykaty, ýaýranyň hakykatlary. Onda wagtym giç boldy. Şunky efiri şoň bilen jemleýär. Wepa bilen magnaşykly wepa çopan bilen magnaşykly kimiň edip biljek näli işi bar bolsa ýok man habarlaşdym, men e-mailimi ýene bir gerek ýatla diýen. Endi arkaýyn hatlaşyp bilersiňiz. Hiç şeýle kynçylyk ýok.
hopsuzluk, anonim kalmak şerti, hopsuzluk şerti. Nähili biz öňkü Türkiýe döwletleri radiogramasynda işlän ömrümizde azatlykda nähili adamlar syryny, şahsy maglumatlaryny saklanan bolsa, edil şolar ýani. Häzirki işte de şol. Hiç kimin hiç zady paýlaşylmaz. Özi haýyş edip şu maglumaty paýlaşyň, aýdyn, halka ýetirin, ekrandan diýmese, onu diýende de, onu diýäýende de biz ýene ýedi ölçäk bir kesýär. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Biziň bilen habarlaşyp, hakykatlary gollan, ýaýradyn, mikrofonda onuňlar. Liberty gaty gowzatlar aýtdyň, ömrüň uzak bolsun. Giş sagatda, häzir Türkiýede 2:33 ýary. Bu giş sagatda işini gücüni taşlap efire tomoşa edin, duýduşluga goşulan, gollan, tesbir ýazan duýduş güllerine ähli watandaşlarymyza minnetdarlyk bildirýär. Toýuňyzda gaýsyn. Bileleşip, edil şuňky bileleşip, efir edişmede ýaly bileleşip, toýlaryňyzda taşakly gatnaşyp, toýlaryňyzda bileleşip hyzmat etmek. Diňe begençli, guňaşly ýagdaýlarda beňeljiňizi, guňanjyňyzy paýlaşmak hemmämize nesip etsin diýen. Şuňky Wepa Çopan bilen alaşykly efiri şu taýda tamamlaýan Wepa Çopan we Azat Isaka bilen alaşykly nähili bir halka ýetirilmeli habar bolsa, hökman size ýetirer. Çykyşlarymyzy ýygjamlandyraly, Liberty'ň aýdyşýaly. Tokmak döwlet dagaty şol aktivist diýip halky satýan toporuň hakyky ýüzüni açsaňyz bir näçe adamy halat edip bilersiňiz. Bir näçe däl, biz halky halat etmeň aladatynda şoň üçin hakykatlar aýdýar. Rozoway aýdyp otyra. Rozowaýyň kimdigini bilmeýän adam ýok. Gaty bir barp ýatan bir gömük. Durmuş bilen hiç gillemesi, arawalaşy, gyzygy bolmaýan biri bolaýmasa, Rozowaýyň biziň kim hakykatdan kimdigimizi, näme diýenimizi teljerip şoňa düşünüp gözetdirip bilýär. Öňe bizi şyltak atyp tökme datýan bolsa, kim? Özü şol, öz roluny bize berjek bolýar. Şu adeçenni size hiç kim sizden güýçli, gudratly, wezipeli, hakykatdanam gaty güýçli garşydaşlar, duşmanlar gelip gördü. Öz rollaryny bize kabul etdirjek bolup, öz jinayatlaryny bize ýönkejek bolup, ýöne başaryp bilmediler. Olar has professional, sizde hiç ili, sizde çiýtýär professionallygyň ýok. Näme üçin? Sizi meydana ortağa çıkaranlar edil häki bir watandaşymyzyň aýdyşýaly bir gereklik keyp üçin ulanylyp zaňalýan zat ýaly şo niýete sizi ulanyp zyňmak üçin, ulanyp zyňk goýbermek üçin çykarýarlar. Şoň üçin siz oýnatgy, şoň üçin siz oýunjak galandan ynsaňyza galypdyr. Siziň dil ýetirýän biziň ata-babalarymyz olar halka hem hakka hyzmat eden adamlar. Siziň doğup dören topraklaryňyzda, Lewagyň topraklaryna hem syýasy hem dini taýdan türkmenlere öňbaşçylyk eden aksakallyk, mollalyk, ýaşylyk, işanlyk eden adamlar. Siz şolara dil ýetirýäňiz. Bolam siziň kimligiňizi subut edýär. Dil ýetirmeseňiz ýene de 50-50 şüphe edip bolýar. Ýöne siz özüňiz bilen baglanşykly. Ähli şüphelerim özüňiz ýok edýäňiz. Diliňizi, emosiýaňyzy saklap bilmän.
Ol aýdýan zatlaryňy size degişli, bize degişliler. Biziň ýzymyz arasynda. Ata-babalarymyzyň kimdigi belli, Hudaýa şükür. Hiç biri ne döwletiň, ne halkyň, ne watandaşyň puluny urlamadyk. Korrupsiýa konstitusiýasyna, kezzaplara, hojaýynlara, mutgorlara hyzmat etmedik hiç biri. Şoň üçin biz hakykatyň tarapyndan, biz şo taýdan güýjenýäs. Her kim aflyna çekýär. Sizem aflyňyza çekýär. Liberty maýyşga syýasat ýöretmek gaty kyn zat ýöne alyp çykar doganlar diye sadece o Liberty memnunluk bolsun. Minnettar. Tokmak şol azadyň aýdan merdan diýen ogluny şu wagtam DBT bilen gatnaşyp ýören bolsa nädip Murat Gurbanowa anan ýaňyz. Siz Murat Gurbanowyň şolara anan ýanyna kepilmi? Garantiýaňyz barmy? Murat Gurbanowyň şolara anan ýanyna nebet bilýäňmi, suwdet bilýäňmi? Şolara anan ýanyna. Murat Gurbanowyň öz töweregindäki adamdan kiminiň satançy, kiminiň watançy däldigini göz ýetirip ýuwaş-ýuwaş şolary arasalaýanyny görýän. Hemme zat wagty gelende senem görürsiň, bizem görürüz. Eger Murat Gurbanow ýa haýsam bolsa bir watandaş tapaldy ýok, bärde hökman bir adamda hakykatyň tarapyndan bolsa hem özü gazanır, hem halk gazanır. Hakykatyň tarapyndan bolmasa özü ýitirer, halk ýitirmez. Şoň üçin bir ýerde goşa sowap, beýleki ýerde özüni ýitirer. Şolar ýalyky mehruman doganlar. Ýene bir tesbir Bond Up diye döwletdaňy soňky wakalardan soň siziň efiriňizi dinläp, sizi hasam saýladym. Sag bol. Biz saýlany Allah saýlasyn. Liberty. Efirden soň habarlaşalagam. Wagtyň bolsa bolýa. Skype'dan habarlaşaly. Hökman habarlaşaly. Men baror efirden soň bir ýarym saat ýaly bilen ýataýyn desem. Watandaşlar bilen pikir alýaşyryşyny zady gowy zaryat güýç berýär. Onuň şonu nemetmegem şoň bilen başa çykma mansat bolany. Şoň üçin derrep ýatamak habarlaşan efiri oturumdan soň. Murat Gurbanow özü distoko paýlanlary çykarjak diýip pul toplamana çykyş etdi. Soňam çykardyk diýip aýtdy. Muňa da onan ýaňymy? Tokmak ýaman gowy sen. Nime diýär? Dogry. Bugunky tema bilen baglanşyklar, öňe şonda da men sana jogap bereyim. Inni men sana aýdaýyn. Bir toporda her 10 adamdan 10 adama diýsen neme bolar? Häzirde her 20 adamdan bir ýa-da bir dogry adam çykar ýa-da çykmaz. Her 20 adamdan bir topordaky her 20 adamdan bir dogry adam ýa-da çykar ýa-da çykmaz. Şo şertlerde sen bir toporuň hereketiň ýol başçysy bolan wagtyň belli bir maksatlara ýetmek üçin käbir zatlara tolerant, geçirimli etmeli bolýar.
Käbir ýerde aýtmalar zadyny aýtmaly, etmeler zadyny etmeler bolýan syýasat şurýarlyky. Şoň üçin men syýasaty halamam. Syýasatda käwä hakykatdan adamlaryň öz mukaddes prinsiplerine gowy gelmeýän zatlaryny etmeli bolýar. Syýasatda. Syýasy göçüm üçin. Şoň üçin Murat Gurbanowa yeterlik derejede aýdyrly. Bütün halk aýdyrly Murat Gurbanow aýdylanok şol Listowka bilen agaşykly. Ulam dolusu güdedildi. Şol Listowka meselesi, şo taýdaky sokuşluklar, şo didar, pidar eýle beýle. Olaň hemmesiniň şo didaryň gepleşigini süberdiňizmi? Rejimiň işgärleriniň ses äheňi, gepleş stili hemmesi bir Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyna jaň ediň. Telefona çykýan adamyň gürleşi bilen şoň gürleşi bir. Ýa-da Istanbulda, ýa-da haýsam bolsa rejimiň bir işgär bilen neme ses tonam bir şo. O aňardaky ilen çalan aňardaky Türkmenistandaky fiýada barada gürrüňmi? Şol ýalyk. Şo hakykatlary Murat Gurbanow bilýär. Murat Gurbanow wagtynda köp sokdular, köp ağlatdylar, ağlatsak bolurlar da etdiler. Murat Gurbanow ýerine başga biri bolan bolsa, başga zatlar bolardy. Ýene çydaýar. Men Murat Gurbanowyň tarabyny tutamam. Men şo Murat Gurbanowyň oturan pozisiýasyndaky kim bolsa bolsun, şol işin antat bolmajagyny men size düşündirjek bolýar. Bolmasa iki dop ralanymda menden gaty görülen bilýän, belki gaty görýänler, hadi diýenler. Ýöne men hakykatyň tarapynda. Tokmak eýsem Türkmenistanyň Listowka paýlap tutulanlary çykaryp bolýarmy? Listowka sözüne agdalyp bolan. Listowka meselesini, umuman Listowka pikirini sen kelläňe getiren wagtyň şowa seni gapjaýarlar. Ola Listowka paýlamak, zat etmek. Aýtda Azat Isakow bu zatlaň nähili oýunlugyny adamlaň anamyna girmek üçin nähili materiallar öňünden berip paýlaşyp o videolar çykyşlar zatlar edip şeýdip adamyň anamyna bular nähili girýär diýip misal berdi. Şo gizjik gyz şol Türkmenistandaky bir gazetiniň ýanyna oturup gürleýär zat edýär ýerde gazet dur Türkmenistanyň gazeti. Türkmenistanyň içinden nigni subut etmek üçin şol gazetiniň ýanyna neme etmelimiş. Taşerutta bolan bu gazet. Taşerutlara ýetirilen bu gazet. Şol günüň gazeti diýip bilerler. Ýöne her ýyl oýunma. Şunu ýadyňyzdan çykarmak. Diktaturyň ýallaklary, diktaturadan bährit gazanjak bolýanlar gata aktiv we guramaçykly işleýärler. Ýöne libertyň aýdyşýar. Bir guramaçykly däl. Bir gowşadyk. Bont Murat Gurbanow kellesinden bu politika diýip agyna gelen zady walla batyr efiriň öňünde. Her kim eder? Özünde der mikrofon olunur. Murat Gurbanow şeýtmen. Ol Makkyn komandasyna şaýkylar ýaly. Perden aňasynda nerege etdim? Onu nämet bilýän? Häzirki diýeni has gowdam halk üçin. Häzirki stili özüni tanıtmak üçin. Wah, Bontjan, Tokmakjan we tomoşaçylar
Kıynasak da gatı uzun ýol bar. Uzak ýol. Ýöne. Häzirki teknologiýa mümkinçilikleri bize şu wagty öz gujur gaýratymyza görä gysgatmagy, keltetmäge mümkinçilik berýär. Onuň üçin hem ady birlikde bileleşip, jewsleşip, işçen hereket etmek galy. YouTube'da çykyş etmek, iş etmekden. YouTube'da siz belli bir maksada göre propaganda edip bilen, agitasiya, propaganda diýmeli, agitasiya, düşündürüş ýanky, libertin aýdyş ýaly. Adamlary belli bir maksada, dogry işe, dogry metodlar bilen urukdurmak, işini edip bilýäňiz şoňa gowy mümkinçilik berýär YouTube. YouTube'da şonu edip bilýär. Ýa-da tersi halkyň aňyny zäherlep, pikirini ýitgedip, ýa-da öýdürli ýagdaýda pokatyp nerwsini oýnap ekrandan sowatyp bilýäňiz. İki sany taýany kunçu. İsleýän haramçylyga hyzmat eden gorulan isleýän halaly o sizin isleýäňiz. Onda mehriban doganlar şu efiri şu ýerde jemläliň. İşçiňiňizi güýçlendirin. Goşantlaryňyzy hemme zadyny güýçlendirin. Sizin daşyňyza geçmeli ýaly. Türkmen gaty az. Sanalyja türkmen bar. Azat. Wepa. Beýlekler. Ýoş-ýoş gidip başlasa, gereksizi de gelýär, bize de gelýär. Siz pikir etmeň. Döwlet Germaniýa gitdi. Gorugyny aldy, hemme zadyny düzeltdi, zat ýok. Hemişe ýanymda okum sürlügi dur. Buram däl 2 santy. Çağlama gelinemde olary döwret. Oksurlugy dur. Çekken goýberýän vesselam. Bilen garaşýa söjümler. Hüjümler bolup dur häzir, bolup dur hüjüm. Özi bolup dur. Fiziki näme garaşýa. Şoň üçin hiç zadyň garantasy ýok. Ýöle şolaň şu görünen görünmeýän belaweterlerden hemmesinden goraýan bir zat bar. Edip bilseň ýagşylyk et, bonus. Ýygyna özüňe biram halk bilen agdy bir, bileleşip, jewsleşip bereket. Birleşip, jewsleşip bereket eden wagty edil gala ýaly daşynda magnitni polya, magnit meýdançasy, poложительный meýdança emelegeli. Daşynda goruk emelegeli. Onu hiç kim daşyndan edil ol peşaganda diýende çygnlar gerilen aşalar ýaly. Tebigatyň kanuny oý. Allah Taala'nın alaky düzgüni oý. Muny ötkötüp bolany. Şoň üçin şol düzgüne görä hereket etmeli. Diňeňe hiç ýaşy ýoly dawady. Ewa, ýonkular. Dur. Näme? Bant ap. Döwletaňa sizden haýyş Murat Gurbanow bir soraw beriň. Haýyş ýegeni Döwlet Bazarow New York'ta prezident 2019-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň ýygyna gelende prezident ahrana döwlete ýegenine haly padarka berdimi diýip haýyş. Prezidentiň gorawndakylardan biri mi ýa prezidenti goraýanlardan biri şol döwlete ýegenine haly sowgat berdimi diýip şonu sorap haýyş diýe. Men soramama gerek ýok, oňa ýeýem ýetirildi bu tesbirini. Jogap berer diýip umyt edýän. Mehriban doganlar,
Azat ne halla İshak wepa nähil ýagdaýda Allah kuwwat sabr bersin, dowany dilegde bolun. Şolary bazan edip alyp çykmaň uğrunyna gijeňiz. Oň daşyndanam fizik bolmasa-da dürli görnüşdäki hüjümlere, tökmetlere, psikologik hüjümlere hemmesini çydap otyrys, çydar, hiç gürrüň ýok. Hiç biri tötenlikden, hemmesi götte çat, hemmesi biri bilen baglanşykly, hemmesi bir ýerden buyruk alýar. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Wagt geler, gün geler, görersiňiz. Ýene oraya gaýtalar. Hemmesiniň götte çatdygyny, aslynda hemmesiniň bir hojaýyna hyzmat edýänini, bir maksada hyzmat edýänini görersiňiz. Şonda, şu görenini atyň. Özüňizden utanmaň. Wagt şowa biz hakykatyň tarapynda däl ekende. Şol şyltakçylaň, şerraýlaň, tökmetçiliň tarapyndan bolup durýar. Professional ugrulyň, kezaplaň, ýallaklaň tarapyndan bolup durýar. Güýje we pula çokunýandan tarapyndan bolup durýar. Şolara köp teredip, şolara köp wagt aýrypdyr. Şolara laýyk eýle zatlar goýupdyr diýip özüňizden utanmaň. Özüňizi geçmişdäki eden ýalňyşlaryňyz bilen utanjak ýagdaýa düşürmäň özüňizi. Sizin haýyş. Wepa çopanyň hakyky ady wepa häzir görýän. Wepa Oraz Muhammedow 1982-nji ýylda dowulan Türkmenistanyň raýaty. Pasporty täze pasport, hiç ýyl problem ýok pasportynda. Öz maly mülki hemme zady bar öz adyna geçirilip, adwokat tanşy bolan watandaşlar haýyş edip yerli ýerden wepadan habar alsınlar. Wepa Ankara'daki göç edarasynyň merkezinden sorasınlar, ýygy giderilýär. Bizem soratjak. Yani her kim yerli ýerden soraý berse, ýa-da berse, psikolog basyşy bolar. Peýdasy has köp bolar. Soralýan, ýa-da adama ansa-dansa erwetde diýen berip bilmezler. Şoň üçin yerli ýerden herekete geçin. Basmyllah diýip birinji gün oň daşyndan gysgaly bir ýagdaý habardar bolsa, hökümetine ýetirer. Häzir edilmeli iň esasy zat näme? Hemme zatda döňürdi özüňize aýan. Edilýän psikologik we fiziki çaknaşyga, sizi fiziki ýagdaýda çaknaşyga, ýalňyşdyrmaga, niýetlenip edirilýän hüjümlere üns bermek. Özüňizi emosiýa aldyrmak. Geçirip goýberem. Näme üçin? Häzir ilki bilen azady wepaly alyp çykmaly. Şolara alyp çyksa türkmen halkyny alyp çykýar, alyp çykabiljeğine kepillik. Şoň şu sowatnamada garantiýasy. Eger biz şu işi başarabilsek, demek biz türkmen halkynyň geljeginden oňar bilýär. Geljegi bilen alaşykly peýdaly iş netije alabilýär demek şu. Gelin agdy berilmedi, jewitlemedi, guramaçylygymyzy, şu zatlara ökdölügimizi ak görek, pek görek bilen geljek nesillerimize ar namusly, halal bir durmuş ösen hiç ýyly geljek gaýgysy bolmaýan bir döwlet, watan miras goýmak isleýändigimizi şeýdip suwd edelim. Azada wepaýy çykaly. Azat häzir azadyň pozisiýasy dogry biziň el ýetiribiljek demejek pozisiýamyzda däl. Azat eýýäm olaň toruna düşdi, olaň öýjügini merkezine oturup. Azat eýýäm abrowatkadan geçirildi.
Ýöne wepada. Şoň üçin wepany alyp çykaly. Wepa bilen kimiň näil şahsy meselesi bar bolsa, ýa meň bilen kimiň näil şahsy meselesi bar bolsa, ýüzde gürleşim çözüm. Ýöne öz içiňdäki görüklik bazatlary halkyň göreşi, halkyň aladysy, halky hopawandlykka bulary ýöne çykarmaly. Gün tertibiniň birinji nemesi ýaly goýmaly. Häzir wepany alyp çykmaly, azady alyp çykmaly, orady goramaly we ady zady belli bolmaýan, belli bolanlary, hakyky aktivistleri taşyna gala öýrüp şolary goraga astyna almaly. Başlady aw. Aw başlady. Arad üçin, wepa üçin göreşmek diýmek, öz arnamysyň üçin. Geljekde sen öz hakyň, öz çağalaň, altyklaň, çoğuluklyň arnamasy, haky hukuky basgylanmasyn. İsleýän adam şolary isleýän ýerine tutup, isleýän zadyny etmesin diýmek. Şoň üçin azat we wepa üçin göreşeli. Gün ýalymy bilelikde alyp baran tesirçileme minnetdarlyk bildirýän. Arada ýekdük ýazanlar, eli-beli ýazanlar size de minnetdarlyk bildirýän. Sizem hakykatdanam şolary ýalyky türkler medeni cesaret diýe. Hakykatdanam jahil cesareti bilen çykyp şolary ýalyky ekranyna YouTube'da öz hakyky ýüzüňizi görkezip, niýetiňizi ýazýanyňyz üçin, halka şu zatlary şeýdip görkezýäniňiz üçin, kimdiňizi tanatýanyňyz üçin, boş küýzediňizi subut edýäniňiz üçin minnetdar. Size de köp sag bolun. Mehriban doganlar. Saman ýatyp durun. Amerika tarapdakylar siziň goýja tynjalyş günüňiz geçsin. Saglykda görüşelim. Men bu ýaýlymy Azadyň taýýarlan videosy bilen tamamlaýan. Azat wepa biz siziň bilen türkmen halky, hakyky türkmenler, hakykaty halallygy isleýän, haramzadalara boyun eýmeýän türkmenler, türkmenstanlylar siziň bilen. Azat wepa biz siziň bilen. Baş eýme, boyun eýme, biz siziň bilen. Hakykatyň tarapynda bolan adamyň ýanyna Allah Taala ata-babalarymyzyň ruhlary, ýagşy zadalyň ruhlary bardyr. Şolardan tawfik dilen, şolardan kömek medet dilen. Dowa dileýärmi siziň bilen. Başyňyz dik bolsun, alyp çykar. Sabır, çydam. Mehriban doganlar, köp sag bolun. Saglykda görüşelim. Ýagşy dilegde bolun. Gollaryňyzy gaýgyrman.